Salam, hormatly adamlar. Giç yaxşı. Sapara aydı. Hoş geldiniz. Ha, hoş bulduk. Salam Kemine Aydın. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Buyur. Aleykümselam. Selam vatandaşlar. Ha, Salam Aydın. Sapara bugün o sorulara cevap, yani ildeşlerimizin sorularına cevap ya da neme diyeler, ildeşlerimizle özarı gurrun diysegen bolýa. Yani olur köprek soru verirler bize. Ve şonun ýa-da her 6-njy gün bolduğundan bir üç köşüklük olmasa devam ettirmekçi bolýas. Bol Kemine. Yani ildeşlerimiz ova bir üç demedi ança yarım saat şu neme barada gurrun edeli. Birinci bir saat görkezeli ildeşlerimize. Ondan soň neme edeli dünkü vatan habarlarından. Son şoňa bir baha vereli yarım saatin içinde. Galandan devam ederiz. Bol Kemine. Biz görüp biliyorsun yoksa ben telefondan söyledeyim mi? Ha, telefondan o seyretmeli olaymasa. Evet, Siz böyle o böyle siz böyle. görüp bilmersiniz ya berde neme gidýärdi. Etine meşitmez mi Kemine? Hava. İldeşlerimize işte. Bu telefondan Yankı öyle. o 1 minutluk video var. Bol ya. Şu Bol var. ya. Ýewropada howpsuzlykka hyzmatdaşlyk guramasanyň Merkezi Aziýa goşmak Russiýa dialog usulynyň hemem beýleki köp taraplaýyn düzümleň we derejeleň çäklerini işin hyzmatdaşlygy dowam etdirerler. Şol sany iki taraplaýyn bekitlere degişli dürli meselelere we başlanýyşlara teredilenne özara gollug bererler. Howpsuzlyk meseleleri boýunça özara hyzmatdaşlyk taraplar terrorçulukly we ekstremistik ideologiýanyň ýaýradylmagyna we wagt edilmegine, bir kanun ýol bilen alynan pullaň kanunlaşdyrylmagyna, terrorçuluň maliýeleşdirilmegine, şol sany neşe terişdelerinden alınýan giýirdejeleň hasabyna maliýeleşdirilmegine, neşe terişdeleriniň psikotrop maddalaryň, olaň analyklarynyň, prekursorlarynyň bir kanun dolanşygyna, terrorçuluk guramalarynyň ýaragy bilen öpüşine edilmegine we guramaçylykly jinaýatçylygyň beýleki görüşlerini, şeýle-de köpçülikleriň gyrış ýaragynyň ýaýradylmagyna garşy görüşmek babaty degişli puduk edaralarynyň ugry boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny, halkary we sewit guramalarynyň çäklerini hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrarlar. O yine hormatly adamlar dinlediniz. Bu dünkü vatan habarlarından alınan bir bölegi nemäniň. Indi bu taýda nämeler bolýar diýilen soralar var. Biz kän çuňurlaýyn girmers bu tema. Bugün ýöne Halmyrada bilen Sapara giňişlerini gurrun berer buna ýakyn wagtlarda. Ýöne näme bolýar ýene şo taýda näme sözler geçti ýa-da şo sözler näme üçin geçti? Hatda iň dogry sorak şol bolar. Ýani näme sözler geçti? Terror, o ýarag, ýene näme umuman özleriniň gorkan zatlaryny gurrun berýär. Ediyen zatlarını. Hem edýän zatlar ýöne şol bursanda da şolara şo zatlar edilse gorkjakdygyny. Berde kemine soru var. Bu zat, ol aýtjan zatlary, elbetde bu zatlar propaganda üçin gatawdyr ýöne soru döreye. Kaysy resurslar neçe kolýarlar? Birem kime garşy? Terörizme karşı görüş ve finans işlerde, yani finans kontrolü ve gözevçilik kadrın var mı sen şol iş etmek için ya da orsa ettirecek kolyan mı? Bir zatlar. Ya da ona orsa ettirdi mi? Ne soru şol? Yine ben hazır Türkiye'de kemine senen bilýänsiň, men tanayan Türkiye'de özüm gürleşip bilýän, görüşip bilýän adamlaryň içinde misal üçin Aydaly öňe Türkiýe goşunda işlän we islendik bir ýagdaýda näme etmelidigini bilýän adam bir sanak onu tanayan, bir sanak Merkez Bankasynyň işine we näle işlemelidigini dogry düşünýän we şol sistemada işlän birini tanayan, ýani kadrlary tanayan, tanap bolýar. Milyonlarça kadr vardır. Şimdi Türkmenistanyň içinde men ýekece kadr tanamakda, islendik bir işi ýerine ýetirmek üçin. Häzir terrora garşy ýene diýerler. Kim bilen haýsy resursy neçe kolýarlar? Ne soru oşol. Resurs orsu bolmaly bu taýda. Tamam 30 ýyldan beri şol zada aýdyp gelen okmalar. Şol bir tekst var, ýöne tekstiň içi sosy vardır, ýani şablon ol. Häzir vatan habarlaryny gözläp görseňiz her 3 ýyldan 5 ýyldan ýanky
bilemek näme için bir sarap mı? Gaytalayalar yine teröre karşı, narkotika karşı, hatta ertesi bir gün belki bir yerde narkotiklerini çıkarıp yakıp yani narkotik var da adam olur yakmamı örtezerler. Ne tutuptırlar diyer. Yöne sözlemin iyisi yoktur. Kim tuttu, ne edip tuttu, şu neşe seristen. Yöne tutuptırlar, hava, kaçıptırlar, ediptirler diyer. Yani havar diyen hem şol bulan. Havar diyen aslında havar da o palçılan görürün ne ettiğinize. Havaran palçıdan o araktır. Mesela havarda çeşmeni bırakacaksın. Misal için terörist kim ol? Yöne teröristiydi, ekstremistiydi. Haysi adaydı, haysam olsa bir topara sen ekstremist deyip bilyen ya da terörist deyip bilyen. Keski itlemesi neydi o? No. Onda olan aklı ile yola çıksan ol aydalı bir yankı bir yere toplanan itler vardır şehirde bir ara geliyorlar. Şolara da terörist ya da ekstremist deyip bolya da. Deyip bolya. Yani kaptığına da Putin alarsın yine sana resmiyet. Teröre karşı söveşýän hemen. Eme aydın goğuda ada aýtdyň bolun bir nemesini aýtmadyň. Ödüňi tutup bolýan. Ene şu pulu kanuny daşa çıkaranlar da atdiýär. O ne Putin bilen yani berdi bu konuda edifler näçe pul çıkardılar. Yani ödüňi tutup bolma da. Özlerini gurrun berýärler. O öd edip börün atlaryny uzun berýär. Yani Sapara bu taýda ýenem önemli bir zat bar dine şu gurrunlar näme üçin çykýar. Bular ne biz 2 ýyldan bäri aýdyp gelýärse, şular orsun ite, şularyň boynunda orsun ýüpüden dur. Bir ucunda Kremlin var şu ýüpüň. Indi şonu bize suwd edip berdiler de. Biz hem ýa-ni ýurdun 130 ýyldan bäri gören zulümlerinin hemmecesi orsa değişli. Biz şu zatlary hasabyny soramaly. Indi bu taýda da suwd etdiler. Bizim awa aýdyp gören zatymyza ýa 30 ýyldan bäri iň bärkisi hamala garaşsyzlyk siýasatyny ýa-da oýuny oýnaýarlar da. Ýa siýasatan goş oturmak içinde. Indi bunu suwd etdi. Nemede bir bahana gözlemäne bir yer galmady da indi hemme zat suwdly ortada elde. Indi boljak zady näme-de bolsa görüp bolýar da. Ha sen ors bilen bile işleşdiňmi? Kes kellesini. Orsu alýarmy? Kes kellesini. Näme üçin sebäbi şularyň orsun beren ziýany 130 ýyldaky beren ziýanyny ýa hiç bir dünýäde ýok bu kandy ýani beýleki milletlere de berendir de. Ýa orsun kyýalak ziýan beren bir millet başga bir dünýäde ýok. Ýa Sapara 30 ýylyň içindäki 10 milyon halkyň hasabyny soraýardy. Ondan öňkü näçe milyon adamlar ýok getirim boldy. O da adam soramaly. Neme var da Sapara hayran galdyrýan bir zat. Türkmenler döwlet gurupdyr geçmişde diýil ýa Guran döwletleriniň ara çaýyna seredýände gat ullakan da ona 1 milyon 2 milyon adam bilen edare edip bolanokda. Ýöne 1000 ýyl geçipdir aradan. Iň soňky uly döwletiň nemesinden bäri ýa-da 700 ýyl diýip aýdaly. Halkyň sany belli däl şu wagt. 4 milyon, 5 milyon. Belli däl onuň ýarym daşynda. O nädip bolýar ýene şu zatlar? Bolşy şu, bir ors diýilen ýa-ni daşky dolandyrşyň täsiri diýär-de ýa-ni Halmurada bilen gurrun etdik-de Halmurada şonýaly bir neme bolandy. O daşky ýa-ni dolandyrşyň täsiriniň bardygyny ýene suwd etdiler. Ýa-ni biz aýdyp gördük, bizim aýdan zadymyz suwd edip berdiler. Mesela Putiniň daşynda başga adam maglumatda şunun ýaly samsyklaryny jemläýmese indi bundan soň. Uman ýagdaý bu. Gorkýandyklaryny hem görkezýärler. O ýollar hem adam şekilli açyp bilen oklar ýöne açdyrýas biz bunu. Şu ýylyň dowamında epesli bir bölegi açylmaly. Basyş etdikçe açýarlar. Ýa uçgun wagt gorkul zat. Uman şonýaly. Ya sizin aýtjak zadyňyz bar bolsa, oba. Kemine bu ödüg denok bunu çağırıptır Putin. Bu bir
O ikinci Şubat ne dünya ortadan karşısında da dünya karşısında. Ha. İnni Türkmen'in milli behbidi olmalı. İnni sen milli behbidin arayan oldun. O ödüm birinci yani ben prezidentler birinci nemet stratejik devleti yine diye hata ediyen devletini resmi tapar edilendir. Ne bu nemeti oyuncu ortaya da kapıyı açayan oldum. Onu Avrupa, Amerika o belki öten devletleri kapıyı yapyan diyecek. Yani milli vahbit. Demokratiya orada. karşı kapıyım yapyan demek yani. Hem demokratiya karşı, iktisadın emeğine de karşı. Hem de daha da karşı. Yani belki kapıları yapyan da. İnni sonu vaka neyle var? Şu ortaya edilen sanksiyalar var. Şu hem meclisi yuvaşlıkların Türkmenistan'da da değişti oluyor. Tabii yani sanksiyaları aşma için Türkmenistan yalak diyen devletleri kullanmadılar. O da ne erte bir ürün açılar. Üçüncü tebebi var. Hem için bunu çağırdı. Ortun şu at ok yarağı yeten ok. Hemmeti son nemelerin neme diyeler. Öndürüyorum yetişip bilen ok. Ne marda Van Urşun'un kalan ulu nemeler vardır. Lapatlar, yara değeri lapatlar vardır. Katul olmalı. Yarlık bir öğrenim madde onun hemmeti yarlar neler. Ne örtünüz olun. Ne şu atlar dilenler şu taydan ne sevkiyat başlar yani. Adı Grusko. Ne bu da bizim etkilerimizin dikkatine ne şunlarlık bolacağı ve bunlar önkü iyi veren yerlerine başvurup görürler. Devrin Demiral Kare'ye yaşandı, Kıtay'a yaşandı, Kuba yaşandı. Şu taydan yani köyünü Sovyet yararlarının nemelerini, raketlerini, dağıtlarını yerine diliyorlardı. Ne bu Türkmen'in milli vahbidine büyük götür ters de. O milli vahbid diyen de adı ne emediğine de o düşünüyorlar derecede adamlarım değil bunlar. Yani şu Bağvarap'taki nemelen fikir ediş Türkler kasaba mentalitet diye de çok o bu nemes bilen neme yürüyorlardı. Bu kat yanlış da o truva şu yanlış bu kuday taklasın bu yanlış yani şu edilen hareket var 10-20 bir lavam nemetmedi yani Türkmen'in adını tavma bunları yok olup gider onun şunda şehittiler Türkmenler değil neme gali adam şu at yani Ukrayna öden ortadan aratına kurşun sebeplerini, yağdaylarını Türkmen televizyonunda bir taparam görünürsünüz, eşlenem dersiniz. Ne için? O taraf olsun bir tarafını tutuyor, ortadan tarafını tutuyor deyip çıkmadı. Yok, olmasa da. O biz Ukrayna himayet bildiriyor demeli. O hiç sattığı yok da. Katı gen bunun yankı siyaset demeslerin bir kuşku. Yönü ne bizim bir killen ver aydık gelen dağıtlamadı. Kimin aydışın katı doğru. Şunu resmi demesini suud ettiler de. Mecbur oldular sebebi. O Çıkkınsız yağdaya geldiler. böyle korkuyorlar. Burça kısıldılar. Korkanları o da ne öldüler, suud ettiler. O bulun sonu 50 yönü bizim iyileşlemeden nimetini belli etmeli. Cellatına aşık olup görün millet şunun öğeleri şey diye de onun
halk şoňa düşünmeli. Ödüm şular Gökdöpelmişin yerlerde yok. Gökdöpeler değil, Bavarap bolunu. Gökdöpe yetip bilmedik demeler de. O yönü orsun şu tayda ne emedenini bilendirler. Göktepe edilen iş o. O dünyanın karşısına 180 radus tersine ne diyorlar da hareket ediyorlar şu an. Şu bilecek deme oluyor. Ne beyin olmadı. Şuraya alaklar yani. Ya bunların çıkkınsız yağdayı geldi. Yani Ors yitirmek isteyen yok. Yani bir-birden yitip var ya da Kazakistan gitti, Belarus gitti. Indi olar yoş siyasi aydan ayrılarlar. Vaktin geçme bilen. O Özbekistan barur yoşluk bilen yani gün vatara yakınlaşya. Siyasatı bilen hem iqtisadiyeti bilen hem nemede de başarılı olmadılar. O Afganistan'da da Taliban devleti tavşıracak bolýar, şonuň taýýarlyklaryny görýär. Umuman buların hemmece işleri başa varan ok. Şonu ýaly. O yine de orta par kapana düştü de şu an. Dudogo demek. Öz ayağı ulen var. Demedi yani. Safara o yankı neme meselesi vardır. Sanksiyonu Türkmenistan'ın üstünden yankı deşmek değil yani. Yo. Şonu edip biler mi diyeniz edip bilmeyese. Yo etjek bolurlar. Yani indon teritoriyadan yani İran'a iberjek bolu Türkmenistan'ın üstüne geçip gitmeliler. Sen gödüňüm diýerler de. Şol realaklar bolýar. Ya da başka bir yerden yük gelýän bolsa demir ýolu bilen o Türkmenistan'ın üstüne geçip gitmeliler. Ne şol realak demelerden emederler. Sebebine yakın günlerde yanlışmasam Hindistan Orsa'dan yankı tölevi hem neme alıptır, benzin alıptır, sonra buğday yanlışmasam. Son Hindistan tölecek vaat Xitay bilen Orsun arasında bir sistema vardır. Yuan bilen tölevler amal aşırılıyor. Ona Hindistan Xitay'a geçiriyor yani tölevini Xitay'a Orsa geçiriyor. Yani Xitay'ı geçirmendir. Sıra Xitay geçirse nähili sen öz arandaki sistema bolan ýagdaýynda da o sistemalar belli bir derecede görülýär. Näme bolýar, näle hereket edýär. Pulun hereketi o gizli bir zat değil de Türkmenler için pulun hareketi näme diýinen bilýän adam ýok ýöne. Dünýä onu görüp bilýär. Şoň üçin Xitay geçirmedi Orsa. Yani Hindistan Xitay'ın üstünden Ors'tan alacak oldu, satın alacak oldu. Alıp bilen ok. Näme üçin Xitay mı gorkýar? Xitay'a häzir sanksiýa girizilse näme bolar? Xitay gatyp düşünýär o zada. Ine Orsun partneri yene diýil ýa, o güýç diýil ýa, beýleki diýil ýa, sen kim bolanda da dünýäden aýry galmak iýze düşürýär da. Bular öz ayağı bilen var ya. Şular Xitaydan ulumi ya, güýçlü mü ya, akıllı mı? Ne? Türkmenistan öz ayağı bilen bar ya, öz nämesi bilen edýär, yani öz nämesi bilen de buyruk bilen edýärler, ýöne düşünýär mi edýän işler? Doğru. Yo bu düşünen ok bolun bu arkanda halk var. Bu halkı ya Halkı neme diýerler bular? yo Betbaatçylygy itekleýärler. o bu nemesi var. Neticesi var. Son nemesi gelýär. Tolkuny halkın kaçanı var ya bu. Yaşayışına, durmuşuna, geleceğine bedelini halk çeker. Bu iktisanak tamtıga dem olanı da soğuğun değerlisinden değerli bulur için. Bedelini millet ödüyor. Öder. Siz çıkarmanın ben teredim ne? Evet. Onun neyemeden kendi iptorarlar son. Ne? Şu saatlerden. O yankı betbaatçılıklar soraýarlarda. Biz o dünýäniň 4-nji ýerinde o duran gaz rezerwimiz var. Ýöne näme biz betbaat diýerler ine. Şu sahna görüp duran sahnaňyz bu Berdimuhammedowlar da
hiç rol yok. Dine yurdun içinde ezýärler, owa seni meni onu korkuzup bilýär. Yurdun içinde. Hamala hemme zat şular edýän ýalyk nämäni öğretmeli. Arka kapıdan hem esası oğurlar, gazı, nefti, hemme zaten sömürüp dururlar. Tamam oğru da tutan bolýarlar, ne tutjak bolan bolýarlar, ne şoň garşysına. Ya oğurlaptır, un oğurlaptır diýip. Şoňa. Olam bir siýasat edýärler, şonam siýasata hürýärler. Oğurluğuna bir siýasat bormy? O halky tam hata O edýärler. şondan. Halky. Ay oğurluğu çözüp bilmeyen olsam götürülüş daydan değiller başka yerde. Şon ýaly. Onu nemet bolanokda. Näme diýerler? Ciddiyete bir alıp bolanok bu zatlary. Başka o nemäňiz bolmasa ildeşlerimiz hem ýuwaş o soraklaryny beripdiler. Ya bugün soru jogap güne. Soralarımız her nemeden bolupdylar, tapawdy ýok, bir temasy ýok bugünkü soralarym. Men hemen aydık geçeyin yine vatandaşlar şu benefiri olan halatında yankı linkine video paylaşın, like koyun, komentarya yazın. Yani yayratmalı biz bu zatları. Goldayan olsanız, yani goldamayan olsanız ol öz işiniz elbette yayratmanabilirsiniz. Elbette saati fikir ediyen olsanız yani bu zatları Türkmenler bilmeli, işitmeli, görmeli diyen olsanız yine öz tanışlarınızla, dostlarınızla paylaşın. Yani ne var? Instagram var, ondan sonra WhatsApp'tan. İmo var, TikTok var. İmo'dan şunu paylaşıp yine bu her kimin etmeli işini fikir ediyen. O bu da ulu ödüňde ulu kömekdir. O şu rahatları aktif paylaşıp demetmek, halka yetirmek o. Evet, azalya yani terzi Türkmenistan'ı kurmak için, sonuç için bu iş bolman, halkı düşündürmen, terzi Türkmenistan'ı kurup bolmayan, mümkün ender. Yani kurmalan der, o yanlış olur. Şu halkı hava dikeltmeli. Halkı bitiripdirler 130 yılın içinde. Sapara aydı ya bizim gören Türkmenlerimiz siz göreniz yok diye de 2 günden ağır düşündürecek bolýar bize. Bizim o görmesen düşünmeýän hakykatdan hem düşünüp bilýän däldir. Ya bizim gören Türkmenlerimizin hemmesi şu wagt bir gözümizde namart ýaly, yalançy ýaly. O çorwaň çorwasy deme, galan deme. Ýuwundy diýilýär-de. Soňky türkmenler ýanky 96 ýyllarda 98 şo ýyllarda ýok bolup nemedendir. Ýektuk badyr, o da ýorgunyň aşagyndadyr, o ýekedir. Ýanky dünkü görkezden kinoňyz bar neme. Ady näme? İdiokratiya. Bu idiokratiyanın içinde bir tanak neme olup, bir da düşünýän adam olup, o içinde ýaşawan bolan nokta. Türkmen asylly, agras, bedenini bilýän milletler. Olar ýalagam selçem bolýandyr bolýany. Türkmen şolardyr. Owa bize Türkmen diýip ýanky Berdi Muhammedowlary, Niyazowlary görkezdiler de ýine. Olar ýanky Türkmenden nemeden adan şoň nemesi ýuwundysy galynysy diýende bolýar. Olar olatlary münasip beýanken ýa. İldeşimiz yazıpdyr, Türkmenistanyň terrorist hökümeti Türkmeniň topragyna, watanyna, jemgyýetine uly bir ziýan ýetirýärler. Halka garşy bilgaslaýan jenaýat eşini alyp barýarlar, halkyň geleceğini ýok edýärler diýip o komentarya beripdir. Ol açyk. Hiç gilläp demedim bir örenokdur. Gat açyk edýärler. Sapara soruya Putin'in yanına gitmenin esası näme diýär? Putin yanına giden ok. Putin bunu çağırıyor. Gelliye. O görgülü o. O gelliyenin hem sebebi var. Ne dünya
hemmece ortaya terk etti de. Yok. Bizim hem taraftarımız bağ. Misal üçün Türkmenistan, Belarusya gelip gidip dururlar. Bizim stratejik partnerlerimiz deyip bir ekranına görkezmek için. Ha, O şu bir söz yani- olanyalar ha. O. Yani propaganda için nemedilen de bu ödü bütçek korum neme derler. Gelliye var ya. Yumuşak olur. Sapara berdeyene Putin'e de doğru ne etmeli, baha vermeli mi dinler. Ya düşünecek olmasa ya yalnız bağlanan adam 70 yaşında bir yaşlı hiç kim gürleşen olmalı. Yo. Yani sonuç için hem yine son yalıp Türkmenistan'dan birini gelip Aynen. çağırıp Deme de şonu yankı aydan aktım bir saat yazmadı işte dün tuvalete girip çıkan görközü 6 saat akrana tuvaletin ağzında karışıktı. Putin'in. Onu görüp gülmekten öldüm ya. Tuvalete de akranasız gidip bile nokta. Şonun yal bir korkak adam Putin. yok sonra malın bir nemesi var Putin'in ahranasında yani Putin daşına çıkan vakti yani öz yaşayan yerinden daşına çıkan vakti daşarı yurt olsun ya da Moskva'nın daşına çıksa da hatta Moskva'nın içinde de tuvalete ulanan vakti şu yerde yani ehli neme değil ya tebiği hacetlerini ahrana çemadanına salıp alıp kayıtyandır. Ha. Hatta şon gılı düştü, şonam alıp kayıtyalar sebebi yankı bir keselini bağırlarlar ya da yine bir analiz etmesinler deyip şu zatları ediliyor ahranının onun protokolü son yalı. Aydım o. Katı Putin yönü ol- adamlar bulur. Putin olmağı maksat değilken. Yo, son gelen bir tarafı var mı kan diyen bu gitmenin. Yine Türkmenistan'ın içinde de bir üyüt köşklüğün bolacağını kabul ettiler. Bundan sonra Nemet Bilenov. Indi şu Orsun Gurnan rejiminde düzgün tertibinden pul kazanıp görenler var. Ya da şolara hizmet edip görenler var da minister olsun. Ministerlere iyi pes derecesinde mi kan yani şunun anırsında görünmeyen Türkmenin oligarkları var da. Yani şolara da bir neme vermek, ınam vermek. Siz arkayın olun biz enteyim duruz arkanızda var. O yurttan kaçma eğer bir hareket başlandı da diyilen bir neme de bolmalı bu tayda hükman suratda. Şu zatlar bolman göremeye benim fikrimce. Sapara yine bir soru var. O, size soraptır. Taze Türkmenistan'da korrupsiya karşı nahil görüşler diye. Diyeme, korrupsiya hiç talep olmaz. Onun görüşme, korrupsiya talep olmadı diye ala etsen, o çok görüştür. O sapara azrak açmam bilirsiniz onu. Mena düşündüm de yani. Korrupsiya talep ne edip bol ya diyen. Ervet sahada talep olmalı değil diyen. Neme gelle de düşünce dörektiler. Yönden devletin öyle sistem var. Öyle hem de açık radarasını o görünüp durunda hatta. Yani iş veren yani devlet bolsa iş veren misal için hakkını doğru verir, kovu verir. Yani şu an Türkmenistan'da korrupsiyan büyük nemelerine seyrediyen adam yok da. Yani devlet vazifesini işlep görün adamların ayrıklarını alıp görün. Prezidentlikten başlar. O kampriyetleri, ministerleri, nemeleri. Şolun aylıkları yani çilim puluna deyten nokta ben biliyen zaten. Niyazov dövründen başlar. O ona yaşap bolunu. O sen onları iş talep ediyen. O bu topuklarda adam sen cevapkar diyen. O cevapkar oluyor yani oradan. Hakkını vermeyen işletmek neyle oluyor. Onun şu ministerlere bir yanlış deme veriliyor da. Statut veriliyor. Böyle şu yazdan beri geliyor da. Erki hukuku bolmadık. Yolbaşı edip bileceği iş yoktu. Onun iş formu da bu nedir? Talep etmedi bu nedir? O erki yok. Hukuku yok. Kol çektiriyorlar değil mi? Yok gol çektiriyorlar. Yani, Erteğilen ovadan depe. o
Onun çözeyen hiç sadı yok. Ne şolun hem mecehinin derine kramp şolun bardın nemetinden ağrı ediyor da. Benim fikrimçe şol Tanrı ministri olaýmasyn. Türkmenistan'ın Tanrı ministri. Bilemok men ne bir topor biznesmen demelem vardı. Şu Orsiyette diyen Türkmenistan'la işleşip görün. Meselelerini yani kramp bilen çözüyorlardı. O torboşa tayak var ya. Ona erteyen oğlunlar var yollu. O da olurum ken. Olurum giden batlanacak. Şolun içinde birinin içinde de ministri yok. Doğru. Sapara neme aýdyňdan bar olsa düşünjesini alal dowam edeli sonra olar var. Demin ben soru açırdım. Baştan. O ýa-ni korrupsiýanyň näde aýyrmaly diýe täze Türkmenistanda korrupsiýany näde aýryp bolar diýe de. Ya da Korrupsiya birinci yankı nämeni azaldyrsın. Ne şu gün devletin elindeki ya da jogapkärçiligindeki diýelim. Ne şonu kiçeldersin, o devletin budjetini kiçeldersin. Devletin başlan hökümete gidýän yankı budjetden gidýän bir paýy bardyr. Şonu kiçeldersin. Näme diýmek ol? Hususlaşdyrmak diýmek. Tamam kendi düşündirildi bu zatlar. Korrupsiýa karşı görüşmek gataň satdyr. Yankı hukuk sistemi olur. Sonra hukuk sistemi olmalı, sonra yine açıkçanlık olmalı. O hususi tektir işe başlandı yani korrupsiya kendi talab nemeden o. Devletin hükümetin etmeli işi var. Şonu etse galanda at bilen işi olmalı. Yani belli bir strategiyası bolup biler, yani iqtisady önümçilik ýa-da önümçilik meselesinden devleti uzaklaştırmalı. Devlet o zat däl. Yani bizde aýdyň bilen nesip bolsa bir çykyş ederiz devlet barada. Ýa-da bir geze etdik. Bu geze biraz giň. Devletin öndürme ukygy yok. Yo, devlet sözünün özü ýalňyş diýjek bol. Yani aýdym ukygy ýoklugyny şo taýdan düşündirsek aslında näme? Doğru. Sözü goýan ýagdaýynda da ýankı näme bolýandyr? Yani state diýip bir söz bar da. State meselesi. State diýip alaly. State näme? State'in işi var. Bolýa onu uzatmaly kendine. O uzun mesele ýöne biz onu aýratyn düşündirýärsin. Aydalı plisos vardır. Yani plisosun edýän işi vardır. Sen plisosu getirip on bilen kir ýuwjak bolsaň bolmaýar. State bilen hem önüme öndürjek olsaň edil şu plisos bilen kir ýuwan ýalykdyr. Üýtgeş geri ýokdur. Hiç üýtgeş geri ýok. Yani her haýy. Para berseň indog ýuwup bilen yok da. Para şu plisosa para berýän ýöne şu ýuwdu diýilen düşünjeni. Alliya ol. Son öne desentralizat diýdik de o merkezden güýjü, kuwaty, o vlasti yere berýän de yerli dorundurşa. Yani bulun elinden gidýär. Korrupsiyada nämen aýdyk geçen bellek geçen korrupsiyada en kıyın meselesi o para horluk, para vermek meselesi ratansa çözüler uzatlar ya da okula girende yankı üniversitelere, bilim sistemasındaki paralar ratansa çözülecek zatlardır. Yani kıyın çözülen ya da belki mümkün olmayan bir näme vardır. Türkmenlerin genetikasına işlenen olan nepotizm. Nepotizm o. Nepotizm birazcık yani korrupsiyanın en ağır görünüşlerinden biridir. Adam özünü yok ediyor, ona havaran yok. Havar tapman özünü yok ediyor. Türkiye'de de görüyoruz o O nepotizm nämediginem aýdyp ber illeşdirir onu düşünmediler. Nepotizm yankı garyndaşyň, dostuň şoňalyrak nämeler. Laýyklygy bozmak da umuman. Hava aydaly sen üniversitede rektör hava yarış olýa içinde sen oğlun ya da gyzyň yarışa gatnaşan sen şu ýeňsin diýip bir zatlar edýäň-de näme üçin sebebi oğlun ya da gyzyň bolan. Hakykatdan ýeňse ol bolýar ýöne şo. Hakykatda ýeňse olýar şoň ikisiniň hem tap aldyny görüp bilmeýär hiç kim. Soň indi ýankı Türkmenistanda ýeňe aydaly olimpiadada çempion boldy ýöne rektoryň garyndaşy bolan üçin beýleklere birazjyk bir näme etdiler, ziyan berdiler diýeler. Soňal daşına çıkıp Türkmenistanyň adından birini çykarýar ýene Türkmenistanyň güýçli akylly aydaly fizikasyny bilýän biri diýip çykarýar daşynda da maskara bolýar, tutuş Türkmenistany maskara edilýär. Indi onu etmedik ýagdaýynda ýankı rektor onu etmese, ýankı gyzyna birinji ýeri bermese, öýüne gelen soň aýalyndan taýak ýemen bolýar da. Yani olam gowzat däl. Yani ýa-da aýaly birleşmez bäşim. Rektor bolam,
O sebäbi aýtjan o genetik işlenen bize. Yani genetik mesela däp bolupdur. Yol yine de Karındaşına doğanına çıkmak ona çözüp olur mu Şoňky kandi yani? deme liyakat diýip bir neme var da. Şu liyakatyň içine yani profesional adamlar bilýär. O profesional adamın öz etikasy bardyr. Özüň alyp barmak diýilen zat bardyr. Yani yönetici bolanda da profesional, rektör bolanda da profesional. O şol yani ahlak nemeti oturmalı. O bir ýylla, 2 ýylla bol jok hatta öňü ýuwaş yani nemetini prinsiplerini oturdan soň o da gelýärdi. Ahlaky dikeltmen o kanuny işletip bolýan näler o şirketem, firmanam, döwletem yönetip bolýan näler. Ahlak. O näile akylly adam boy deme jemgyýetiň ahlaky neme bolsa bolýan näler näşuat her biriňde bir militde barda. O näme çözülýär hem tertip işleýän. Şu an näme kemine şu bir zat gurrun berdim bana. Näçe bu adam oçurda du yani näme Ay şu nowatlar gatkan diýär-de ýa-da onda. Soň diýär şu taýda da birentek polis işgärleri bar diýär. Ýa-ni aljaň bir un ýa 20-30 tane polis işgäri bar diýdi. o näme üçin bar? Oçurt. O çürt. Onun sebebi var. Bu taýda girmäli sapara O uzun bolýar. soňky näme geçeli o haçan ýollar açylýar diýe beýildeşmiş sorapdyr. O näme illeşler haçan ýollar açylýar diýip sorama. O sorasaňyz soraw dogry goýun. Näme üçin ýollar ýapdy? Ne şo soraw näme üçin ýapdylar şu näme? No, şu soran biz şoňa jogap bereli. Täzeden ýazaýyň, dowam edeli. Soraw ýalňyş hasap edeli. O haçan ýanky sorawlaryň hemmesi meňzeş. Haçan diýilen soraýan milletin demesi jahilligi ýokardyr. Ne haçan başlaýar täze Türkmenistan diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Kaçan sorağı palçılara verilýän sorawdyr. Biz pal wagt bilemiz ok. Onu ýaryp bilgimiz ýok. Bir zatyň sebäbini düşündirip bileriz. Näme sebäpden ýa-da nädip bolýar aýdaly. Samolyot näde uçýar diýin, şonu düşündirip bileriz. Ýani haçan uçýar diýseňiz onuň palçyň ýanyna gitmeli. Sebäbi palçyň bilimi bizde ýok. Palçı da o bilýär diýip inanylýar. Hakykatda bilip bilmedi näme. O palçylar kämbat bilýär, jynam çykaryp bilýän eken-de. O ina haçan başlaýar täze Türkmenistan diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Baba ýana haçanly sorap. No. Sen garaştany oturuver. Näme sapara bu bir zady ýanky wagt bilen nemetmekden de haçan wagt bilen keskitlejek bolýar. Haçan baý bolaryn, haçan ölerin diýilen sorawlara meňzeş sorawlar. Täze Türkmenistan nädip gurulýar diýip sorasaňyz gatygo jogap berip bolar. Näme üçin gurulýar diýip sorasaňyz muňa da gatygo jogaby bar, berip bolar. Ýöne haçandygyny başlan ýa-ni 2 ýyl bundan başlatdy täze Türkmenistan diýilen düşünje. Hatta ýadyma düşýär. Sapara bilen bir çykyş edende näme etmeli diýip soraganda döwleti gurmaly diýip Sapara aýtdy da ente hem ýadymda da bu zatlar ine şo wagtlar başlan zatlar. Ýa-ni çağany bir gejede edip bolmaýşy ýaly bilýäňiz bu zatlary. Yok, 9 ay garaşmalı. Edilýän olun soň 9 aýlap ýetişýärde. 9 ay garaşmaly. Ondan soň men 18 ýyl nemesi bar. Umum neme ýanky 18 ýyl diýenme demetmen 18 ýylda gurular diýip ýöne aýtjak bolýanym her zadyň wagty bar, wagt alýar bu zatlar. Wagtyň alýan zadyny haçan diýip soralýan däldir. O da köpüsi size özüňde bar. Soraw berýän o özü aýna baryp ýüzüne seretmeli. Sen taýin bolsaň, bundan beýleklerim senin alak taýin bolsa, düşünje tarapdan o bu zatlar bakymam çözdüp bilýär.
Yöneten haçan deyip o yorğun aşağına oturun oradan. Yine bir En karışmalı olur. sonra Serdar'ın bu hareketleri diye gün vatar devletler tarafından bir sanksiya girdiler mi diye. Sanksiya Girdiler. meselesine aydın cevap versin. Sen kapaydık. Indi men Bunu sanksiyaları näme deýin? Sanksiya Türkmenistan'a girilen sanksiya Türkmenistan'a gatken sanksiya girizlendir. Günwatar tarapyndan ýene Türkmeniň habary ýokdur. Sebäbi sanksiya diýmek sen ol bir ýaşaýyşyň bardyr, sana sanksiya berip bolýar. Ya da sanksiya girizilýär. Ulalaşyklaryň bozulmagy diýmek. Indi Türkmenistana sanksiya, mysal üçin Ýewropa ýa-da Amerika çykyp aýtsa Türkmenistanyň gazyny Ýewropada alamyzok diýse. Şonsuzam Türkmen gazyny Ýewropa satana var. Ya da aýdyp bilerim biz indi Türkmenistana maşyn satjak däl diýip Germaniýanyň firmalary. Türkmen haçan Germaniýadan maşyn alyp gördü? Yani sanksiya ikinci. näme bardyr? Kemine krizis olandyr 2008-nji ýylda krizis. 2008-2009 diýeýin hatda. Gaty kän ziýan berendir ýanky dünýäde. Amerika'da başlayaş, ondan sonra yankı doldurulan yayraya da. Indi şol kriziste Afrika devletlerinden sonra son havarlar hem yok. Ütken zatı yok olar için. Türkmenistan'ın şunlarla. Türkmenistan'dan sonra son Türkmenistan'da da ütken zatı yok. Sen şol çöreve novata dursun, yani tegen dursun sen. Yöne beyleki devletlere sanksiya diýmek näme diýmek? Yine yöne bir misal edip aýdyp bereli sanksiya diýmek misal üçin bir maşgala ýylda bir sapar çağalaryny alýa, Ýewropaýa bir ay şo ýerde dynjalýar ya da bir hepde dynjalýar. Ýöne soň sanksiya gelýär, şolar gidip dynjalyp bilenok. Ine olar diýär bize sanksiya durmuşymyzy ýanky mahvetdi diýär. Näme üçin diýsen men diýär bir hepde diýär dynjalmana gidip bilem oýundy daşaret diýär. Men diýär iPhone telefonu ulanıp bilemok. Men Mercedes'in ýanky zawoddan çykan ýa entek minilmendir. Mercedes paketler Mercedes'i alıp bilemok diýip adamlar sanksiyadan gorkýar. Ulu betbaatçylyk hökmünde kabul edilne bu zat. Indi Türkmene sanksiya girirsen çörevene ota durar. 30 ýyldan beri durup gelýär. Hiç sat ýok. Soňra iň erwet sanksiya sen granitsalaryň yapmakdyr. İnterneti yapmak has erwet sanksiýadyr. Ine Orus'un granitsası yapıldı da şu an. Yapık granitsa. Sonra yine Orus'un içinden bir telekeçi olsun. Yani alıp satyan bir adamım Orus'un önümünü alıp Ýewropa çıkaranda Ýewropaň tamojnyny saklaya, nire varyan Orus'un önümü izine itdiye. Ya da Ýewropadaky önümü alya, Ýewropadan çıkacak vakti Orus'a gidýän olsaň çıkarmaya Ýewropa şu önümü. Yok o yer sanksiýa aşağında. Yine Türkmenistan'ın öz tamojnysy içine alanok seni ve öz tamojnysy daşına çıkaranok. Näme sanksiýasyny gürülmedi? Lan hiç sanksiýa Türkmenistan diýen bizdäki sanksiýa öz-özüne berilýän sanksiýa. Ol öz-özüne ine sonra çykýar. Türkmenistan Türkmeniň elindemi? Yani öz-özüne mümkinmi öz-özüne sanksiýa sokmak? Şonuň ýaly görünýär. Öz-özüne bir sanksiýa girýän ýalak da. Ýöne öz-özüne edenek onu. Onu isteseň hem istemeseň hem nähili samsyk biri bolsun hem bu zatlar daşyndan edilýär, etdirilýär. Ýa şunu etýän geýdi. Orsun dolandyrýşynda şonuň üçin. Hawa. Bahana näme virus? Yok virüs bahana däl. Ýemek. Bulan bahanasy bolmagy mümkin bolýar. Bulan bahanasy şol. Bulan bahanasy virusdan goranýas diýe. Virusdan oňalyk goranan olar ýa-da goralmak diýmek o näme diýler. Onda has efektiwni ýolu var virusdan goranmagyň mysal üçin. Ähli adamlar öldürýän hiç kim hem kesellemeýär. Sebäbi öldüler. Ýok. Virusam ýaýrap bilmeýär. Şolar şonuň ýazatlarym etdiler aýdym ýa-da käneşde ukol edip ölýärmiş diýip. Gatkän adamlar işte ya. Näme güzerlikleri var ya güzerlikleri. Sapara şu 100'erlik Azerbaycan'da da bar eken de gat meşhur zat eken. Özüm 100'erlik eken adı. Geçen işte hayran kaldım. Yo 100'erlik demediler oluyor. Covid'in karşısında demediler. Covid'in karşısında edilen o. Bolya no otak sonra okuyan. Sapara bizim täze gurjak Türkmenistanymyza nähil ziyan edip biler bular diye. Näme edip öňüne alyp bar. Orustan arany häzirki ýagdaýda kesmek üçin. Hiç taraf edip bilmeýärler. Geçecekdirler bolýar.
ömürlerini türdürjek bollar. Ha. Neme ziyan edip bilecek olsalar bular başta 2 yıl bundan öň 2020-nji ýyllarda gatyken neme etdiler? O aya aldığından giýje gündüz diýär, giýjesini gündüz edip garşy göreşdiler, beter etdiler, bulaşdyrdylar. Biz indi 2 yıl bundan öňküden 100 esse güýçli, her günem 1 esse güýçlenýäs diýip, ýa-da bir bal güýçlenýär diýip kabul etdilersiniz. Olan yankı verip bilecek ziyan aýdaýyn. Ziyan diňe şol ynandyryp bilseler halky milleti. Ne şoňa alyp ziyan verip bilerler. Yani düşünce tarafından. Olam şu günkü mümkin görünen ok sebäbi Oruslan eden bir ýalňyş bardyr. Olam yine Türkmenistanda ýoşluk bilen Türkiýe işlemeni aýtdylar adamlar ve Rus dili şu günkü Türkmenistanda populär dilde. Yani Rusça bilýän adam ýok. Yani dili näme üçin öwredilýär sana? Dili öwredilenden soň şol dilini bilýän adamy sen täsir edip bilýän. Propagandasını Hawa. tutmak üçin edýär. Hawa sen Orusyň dilini bilmesen o sana täsir edip bilmeýär. Bir neme komentariýa okap berjem. Metro diýip Nevit kampaniýa bar Türkmenistana gelip kontrakt alýar. Ýol başçysy Boris Levenstein. Hram fundatorlarından diýär, ýa-da dostlarından da. Boris Levenstein'miş. Firmanın adı näme diýdim onam ýazyp goýaw kendine. Metro diýip. Biz soňky sapar Nitrona görmedik yani Türkmenistan içinde. Kiçirek. Yok, kän ýöne kiçiräkleri kän göde neme dilen nokta. Bu haýty birini aýtjak. Deştilmedik, duyulmadık kampanyalar çağırıp nefti çıkartýar. Ya başgaça çıkarsalar oğurlamak, ýa-da buların işine täsiri özleriň nemeleri bolar. Neftin çıkarılışında misal üçin şu zat var mı? Aydalı firmalar var nefti çıkarıp berýär ýöne işçi bilen üçine de ýöne nefti çıkarýan aydalı çoň yankı encamları ve satılışına jogap berýän bir başka firma bolup bilermi? Yani soru. Yani düşündürüp bildiğimi bilemem. Aydalı nefti Türkmen nefti önümleri çıkarıyor. Yöne şonda işleyen adamlar başka bir firmanın işçileri geliyor. Aydalı. Ona da bir X firması diyelim. X firması geliyor. Yöne encamların hemmesi Türkmen neftinki. Yöne satanda da Türkmen nefti satıyor. Yöne çıkaran da başka firma çıkarıp biler mi? Sen toğra berýän ya. Toğra berýän. Şoňalyk firmada bolup bilerse yankı başka işlerde edilýär da edil şoňa. Mysal üçin guruluşluk bardyr. Aydaly. Pasoron tutýanda. Hawa şoňalygam bolup biler diýjek oldum da. Yankı kiçirek firma bolsa. Soň bir ýylleşmesi neme ýazypdyr. Ýazda Türkmenistana gidýäs diýdiň adamlar içindäki hem daşyndaky adamlar näme taýýar bolmaly diýip sorapdyr. Biz taýýar bolmaly zady onluklary kuran soň hemme zada taýýar bolan ýalyk bolýaňyz. Başga nemesi ýok munyň. Onluklar gerek, onluklar hereket etmek üçin gerekdir esasanam. Ýa-ni hereket diýende neme bardy? Aýdyň men hereket sözüni geçen bir pikirlendim de inglizçede movement diýip bir söz bardy. Movement sözü bir o taýdan bu taýy ýöremek manysyny bermeýär diňeje. Onuň giňiş manysy bardy. Ýa-ni misal üçin aýallaryň hereketi, işçileriň hereketi, ýene näme hereket diýip bir giden hereketler bar dünýäde, dogry dälmi? Demokratlaryň hereketi, liberallaryň hereketi, soň ýene adamlaryň hereketi. Şoň gal bir hereketler bolýar. Biz hereket diýende ýa-ni dogry näme düşünemzok. Sözüň nemesi bize yeterli pikir berip bilenok hereket sözü. İngilizce'deki movement diýip bir söz var. Türkçede näme diýilýär bu aýdym? Ýa-ni hereket diýilenok meniň bilişim boýunça. Hereket. Del. Bir söz var da hazır ýadyma düşmändir.
Aklıma gelir o. Birden Düşen gelmedi. wagt aýdarsың, nämäni saklamaly. Sonra olan o teretkenliğini. Şonun ýaly ýanky ýazyň nemesi. Biz bulara aldık diýen ýaly barbyr. Ýollar açyşynam gördük. Basış edýärler. Her tarapdan basış var. Wagtam gidip barýa Covid bulary satdy gitdi. Covid'em dostlar däl bularyň. Koronavirusy ýani. Ýaly bu zatlara düşünmeýänlere nähil düşündirip bolar diýip sorapdyr. Ýeşimiz. Ya bir neme var, bir filosofiya var da. Hiç kaçanam hiç kime şu zada düşün deyip düşünmeyine garaşıp bolanok da. Onun ýaly bir neme yok. Yani düşündürmek sözünün özem bir yanlış mıkandı. Yani anlatmak diýilen söz ulanmalı biz bu taýda. Ya da neme işini geçmek ova. Bizdäki köp işlenmedik dilde ýene düşündürmek men bir adama nädip ova kellesine sokup bilerin ol islemese kabul etmese misal üçin de. Kemine maňa bir ýazgy uradypdyň köne türkmen dilinde. Şu ýerde anlatmak diye. Hawa neme var ada. Bizim dilinde var o. Türkmen dili var ada bir köne ýa-ni 24-nji ýyllaryň ýazgysy. Ekranda da görkezdik biz onu hatta. Anlatmak diýip geçýär, düşündürmek sözüniň manysy düýpli başga. O meniň içki dünýäme mahsus bir zat. Sen meniň içki dünýäme girip bilmeýän. Diňe anlatmak bilen yetinmeli bolýanda. Düşünmek eýen beýleke garşydaka galan bir zat. Dinleýje galýa düşünmek ýa-da düşünmemek. Yani bunu biraz tersinden deme dedi kendine. Yani düşünüp doğrayalak. Şu wagt hiç sada düşünmeyen ýagdaýyňyzda näçe elde geldi? Ne? Ya şu näçe bolsa 10 klas okan bolsaň 10 ýyl, üniversiteden bitiren bolsaň 15 ýyl. Ýene de 5 ýyl işlän bolsaň 20 ýyl. Ya 10 ýyl işlän bolsaň o 25 ýyl. 30 ýyl. Sen bizi bir soru verip o nähede düşünmedi. Näme biz Hudaý o sen 30 ýylla şu derejeye yeten bolsaň normal derejede ýene de 5 ýyla gerekdir düşünmek. Yani hava sapara yani iyleşlerimiz yanlış düşünmesinler diye ýene de hava buların demesinde. Yani Türkçede yanlış anlama deyip aýdýarlar. Beni yanlış anlama deyip anlama yani. O yanlış anlamasınlar. Sebäbi biz gürleşip bir netijeye barıp bilmeýäs. Yani Türkmenleriň jemgyýetiň nemesini aýdýan. Yani men sapara bilen aýdym bilen düşünüp bilýän arkaýyn. Entek misal üçin o bir sahypalyk ýazgy bolsa men şonuň içinden esasy açar sözler bardy. Şu açar sözler aýtsam hem düşünüp bilýäs. Gaty çalyp da o pikirler neme diýär, ösýär, işleýär, aýlanýar nemede. Öňe biz Türkmen jemgyýetinde şol problemany görýäs. Düşünüp bilen oklar öz aralarında. Ýene düşünmek sözü dogrudur. Näme üçin düşünüp bilen oklar? Dogry anladyp bolanok. Biri derdini. Şonuň üçin sonra dogry ýa-ni näme görüp kabul etsek bu zatlary hawa düşünmeýänlere nädip anlatyp bolar diýilen bolmaly da. Düşünmeýänlere nädip anlatmaly. Bu zatlary aýtmalydyr. 130 ýyldan bäri türkmenler hiç haçanam ekranlarda köpçüligiň arasında hakyky problemi aýdylan däldir. Elmidama hakikatyň üstü yapılandır. Yanlış bir zat aýdylandyr. Şoňa da alkyş edendirler. Yani yallakylar bolup alkyşlanandyr. Yanlış zatlar alkyşlanandyr. Şonuň üçin dogry zatlar aýtmalydyr. Bizim borcumuz däl. Ine şu taýda hazır kommentary ýazýanlar bar. Olaram çykyp aýdyp biler ýa-ni. Kommentariýaňyz belli bir derejede täsir edýär ýöne. Ne merak bolmaly. Dowam edýän bu taýda bir kommentary okap geçjek. Ine bunu hukman okamalı. Gowy görýäs biz bu zatlary. Yani bir hyýal dünýäsi bar da adamlaryň ýaşaýan hyýal dünýäsinden bir zat okap berjek. Putin şeýle bir akylly hereket edýär. Ýewropa gaz puluny rubl bilen ödemeseňiz gazy yaparys diýdi diýär.
nädip Ýewropa böküp ödäp başlady diýdi. Birinciden bu zat hakykat däldi. Ýewropa o biz töleýäs, öz pulumyzda töleýäs diýdi. O zatlar galdy. Bulay ýa 1,5 ay mundan öňki bolan waka. Bu zat ýalňyşdyr. Ine şu pikiri ýaýra diýerler da. Bu bir. Ikinciden Putin akıllymy, akylsyzmy onu görkezip durdy soňky 3 ay. On akılsız bolsa da akıllı edip görkezlen olsa şu an akılsızlığı görkezilýär. On ýene bir zat var. Şol ýa-ni Putin gazy o gaz bilen ýa-da ýa-ni şantaj edýär diýip görkezýär. Gaz, rubl bilen şantaj etjek bolsa kessin. 3 aydan bäri näme üçin kesen ok Ýewropa gazy? Zor bolýan bolsa kesmeli. Kesip bilen o. Yani Ýewropa diye biz 1 ýyl 2 ýylyň içinde kesýäs gazy, Orsetden gaz almaýas. Diýip o şoň üstünde açyk gürleşik geçirip durdy. O 2 ýylyň içinde kesýäne garaşman häzir kessin, ýani Putin. Näme üçin kesen ok? Ine dogry seretmeli. Ine bu ýene bir zat var, ine şu ýyldaşymyzyň pikirindäki adamlaryň ertir bir gün kellesi kesiljek. Ýani siz bu oýun edýäňiz bu zatlar bilen. Ertir Türkmenistan ütgeýär ha. Göreňiz okmy? Ýani Orsa garşy bir düşünjäniň ýokarlanyp başlanyny bu bir baad alsa munyň öňünde hiç bir zat saklap bilmeýär. Kemine Putin'e bir aýtsyn, gaz diňe Russiýada ýok. Ine Türkmenistan'da da gaz var. Putin gazı kesse, Ýewropaň bazary iň gymmat satyn alýan bazardyr. Stabil bazardır, risklerin az olan bir bazarıdır. Gaz satmak için Taliban'a satandan. O yere 10 etse gımmat satıp bilyen Avrupa. Onda Türkmenistan satar. Yani gazın näme diyecek böyle? Gaz yine Rusya'da var mı? Sonra menem Putin'in tarafında yani goldayan Putin'i yöne Vatikan problema çıkarıyor. Maňa da men goldajak bolýan. Ya başta näme diýdi? NATO diýdi, üstümüze gelýär diýdi. Menem şonu aýtjadım. NATO üstüne gelýär, şoň üçin uruşa başlady diýende. NATO gelmesin diye mecbur etdi. Soň ýankı natsizlar diýip çıkardı. NATO birde natsizme öwrildi. Natsizme öwrildi. O ýerde natsizlar var, şolarda garşy öwreşýäs diýdi. Menem aýtmay bolýar, bu ikisinem ulanýatym argument diýip. Düýnem çykýadany näme diýär? Ondan soň ýankydan basta Ruslar ýaşaýar o ýerinde diýär, aýrmaly diýär. Indi iki ýew düşdi, üýtgedi. Ýanky strategiýa. Men aýtgan hawa başlady, ýa-ni gorkuzyp soňa indi kiçiräk ýer aljak bolýar diýip goldajak bolýar. Iň soňam çykdydan biz territoriýamyzy izne almaly o Pyotr I'ň nämesine gitdi strategiýasyna. Özün Pyotr I bilen deňeşdirdi. Ýani goldajak bolsaň mümkin däl. Her gün pikir ütkäp durdy. Her gün pikirini goldajak bolsa. Pikir ýa-da bir eden işinde aydaly men näme diýin bir maşina awariýa bolan olsa şoň sebäbi bardyr. Ine şu sebäpden bir sany bardyr. Ýöne uruş çykdy, oňam sebäbi bolmaly. NATO garşy öreçýärmi? Onda şoňa garşy öreç. Näme üçin şol bir uruş bir aýdan soň NATO garşy öreşen oklany natsizma garşy öreşýär. Soňa Pyotr'un territoriýalaryny aljak diýär. Ya näme üçin ütkäýär her gün? Uruşam şol bir uruş. Esker şol bir esker içeride. Ýöne näme üçin sonra o her gün ütkäýändir. Oňa alan bolmasa nädip boldajak soň ola adama? Ýene aýdyň ýenide bir zat bar. Gaz nevit o akany bilen ya akmany bilen Putin akylly ýatan pikirini o. O tarapan bar. Oň bilen ölçülen o aklam demeden. Akyl gaz bilen hakyky. Yo näme bu zatlar ýöreýdi ýaýra diýerler ine şol orsa Troll nemeleri. Troll nemeleri. Ýöne pikir o troller ýazsyn bizem dogrusyny aýdalyp bir pikir döresin ortada. Kemine o näme bardyr ine gaz berjek däl. Inde akylly. Putin akylly näme üçin gaz berjek däl diýdi. Onda çağalar hem akıllı bir görüne yaramasa top oynayan olsan topundan tutuyor. Berjek däl diýe. Ya da senin elindäki telefonu al ya berjek däl diýe. Telefon davalar, uruşlar var da. Yani gaz yapmak için şoňalyk akıl gerekmi? Putin'in ýalyk akıl gerekdi onun için. Bular şo zatlary görkezýär, ýa-ni çağanyň derejesindäki pikirleri akylmykan diýip pikir edýär.
Devam edeli. Täze Türkmenistanda narka baronlar nähil çare esasy korrupsiýany illeşler ýa-ni düşünjek bolýan ýazan zadyňyza da korrupsiýa diýip okajak bolýan. Alıştıranlar şolar diýä ýa-ni narka baronlar korrupsiýany ortağa çykaranlar şolar diýä olara nädip garşy görüşmeli diýip sorapdyr ýa-da pikir aýdypdyr ildeşimiz. Bu nemesi ýa-ni korrupsiýany narka baron çykarýa döredýä diýip bir zat o düýünden ýalňyş. Narka baron korrupsiýanyň netijesinde döredi diýip aýtsaňyz belki dogry bolup biler. Oňa da bir 50 pay berip bolýar da 100-den 50. Oňa da dogry goşup narka baronu ya men ýalňyş düşünýän narka baron barmy Türkmenistanda boldumy? Yok, Türkmenistanda narka baron yok. Ýöne narkotik Hem de satýanlar var. bir adam, hem de bir adam. Siyasetçinin elinde, Türkmenistan'da narkotik siyasetçinin elinde bol narka baron demek devlet sistemasından ayrı bir vuruluştur. Kontrol daşındaky. Ähli zady kontrol edýän döwletin hem mekşini näsiz ýöne telefonda ulaşaňyzdy kontrol edýändiginde gorkýas, gurlap bilen yok. O tamda gulok var diýen. Ne şonda kontrolli saklayan bir döwletin narka baronu öýüdür. Ýa başyna birinji adam başga baron bolup bilýän nädir? Mümkün nädir? Sebäbi kim nähitlemedýän bolsa görüp durun. Yo, dünýäniň hemme ýerinde de bir narkotik iş ýürüýän o sökman suratda döwletiň eli bolýar. Ýa-ni bar ýerler. Döwletin bir adam dolandyrýan bolsa şol adamyň elinde. Kän adamı ýa-ni Ola adamın başka birinin elinde olsa näme sapar. Diýmek şol. Son ýene bir sora var. O gazanan bir kanun baýlyklaryň elinden alınsa bolarmy diýe. Hukman ýa-ni olaryň pul gazanmana haky ýokdur olaryň. O şoňa garşy Putin bilen gürleşip ýörler ene. Şolary goramak üçinmi ýa-da? Bir kanun gazananlar goramak üçin. Olaryň hemmesinin elinden pulu hemme zady alynar, gaýtam neme karzdar çykar bular, bergidar çykarlar. Şimdi yankı arasında kıyan katnaşık değil ama kendine. Evet, ters bir korelasyon diyeceğim Türkmençe olur mu? Bağlantı vardır. Yine Türkmenistan'da açık kapılar siyaseti dediler, açık kapılar yapıldı. Ondan sonra hemen Sapara, Altın Asır dediler, yine Altın Asır. Daş çağına döndü. Postlu metalçede olmadı da. Sonra hemen diyendirler, korrupsiya karşı görüş dediler, korrupsiya artandır. Yine. Bugün hemen diyorlar, yani kaçırılan pulları getirmeli diyene, has kök kaçırmalı indi diye de. O kaçıryanı mı ödü? O iki tane pul kaçıryan duşuşup, şoňa karşı görüşeli diýerler de. Bir illeşimiz neme yazıpdyr? Täze o hususy kärhana bar diýär Türkmenistanda. Şoňa da girjek bolsaň para berip girmeli diýär. Muňa näme diýersiňiz diýär. Muňa näme etmeli diýär. Türkmenistanda hususy kärhana ýok illeşler. Yani hususy eýeçilik diýilip bir zat ýok. Yani şoňa ýa-ni neme olar hususy diýip hususy diýmek mejburiýetinde dälsiz. Hususy bolmagyň bir şertleri ýa-da häsiýeti bardyr. Hususluğun häsiýeti bardyr. Şu häsiýetlere dengelýän gelen okma. Men Türkmenistanda şu hususy eýeçiligiň häsiýetlerini dengelýän ne kärhana ne de ýa-ni emlak gördüm. Yok. Demek kendine birinci şerti vardır. Şoň yani hususy eýeçiligiň ellegirmediligi diýip bir neme vardır. Şu kanun şonu goramalydyr. Şonu kanun goramayan bolsa hususy eýeçiligi. O şu häsiýetler eýeçilik ýokdur. Onu goramayandygyny hem ben bilýän. Bu kärhanalaryň ýa-da hususy nemelerin, firmalaryň hemmejesin arkasynda üstünden buldozer gelýänçe ýa-ni traktor gelýär. Şoň skorsuna bagly. Gülnavat barmış sapara. Bu hususy kärhanalaryň arkasynda Gülnavat barmış oýnaşlar bilen. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar.
Ýene bir ýyldyşymyz o bir näme ýazypdyr? Şu ýyl institut, üniversitetler diýe parasy näçe bilýäňizmi? O $50.000 bermeli ýa. Haýsyna? Institut, üniversitetler diýe de med üniversitetiň parasy $50.000'myş o. Türkmenistanda mı? Ne o? Ya parası hava para koyupdurlar yani Türkmenistan'da institut üniversitet yok abi. Ona da seyretmeli. Yok olan için var şu parada. Yani bulon üniversitetten alayan diplomları var ha. Şu yani Türkmenistan'ın İstanbul'da konsolosluğunun sizin pasportunuzu uzattıp veriyen kağıtlar oluyor ya. Pasportu uzattık. 6 aylık ne şov ne o gücündeki bir doküman. O elinde pasport bolluğu değil. Türkmenin diplomunu alan da elinde diplom bolluğu değil. Sen bildiğin var mı diplom almak için? Yok neme O var? bilgi veren ocak yok Türkmenistan. Diplomun bolsa da yine hususi kärhanalar var da biz yine daşar yurtlarda yaşansan bilýäs. Diplomun o barlygyna serediýä, okey, soň bir kaýam işledip görýär. Yok. Soň diplom barmy ýokmy şo taýda karar berýärler. Yine diplomuna yine bir yankı işe giren wagtyň iň soňunda seredilýär. Ýa. Sen işe alınandan soň onun resmi tarapy bardyr. İşe girenden soň resmi tarapy näme? Sen şo ýerde yankı strahowka diýdi. Yine diýdi, şo ştatynda senin adyň ýazylmaly, işleýär diýip, ondan soň yankı nalog sistemasyna sen girmeli. Şoň üçin diplomun görkezilýär. Ýöne iş veren sen diplomunu açyp sereden olamamy. Ýöne şo dokumentlaryň içinde goýýan, şoň üçin gerek. Iň soňunda işe girenden soň getirdiler diplom. Yani şoň üçin senden diplomun barmy diýenem ýok, soraýanam ýok. Bu çöreğin tap bilmeyen halk bu 50.000 doldur girdin tap yakan. Ben çoğumu hayran. Ya öz aralarına öz aralarında o yani o garip halkın nemesinde edip bileceği işte o zatlarla kızıklanan ama yankı soran devam ettir ildeşmiş o ne edip açtırıp bileriz deyip sorattır yolu. O yankı ne edip açtırması ben iki nemede görüyen. Birincisi daşkı yankı nemeler şertler, daşkı şertler diyelim. Yani şu täsir edip bilinmeyen şertlerim. Son içki şertler. Nähil içki şert näme bolýar? Halkyň narazylygynyň artmagy. Yankı gördüňiz bir 2-3 gezekden uruş çykdy da aeroportda yankı Aýmyradyň maskarasy çykdy o görgüli. Näme yatjak ýeri ýok, görüň aşagyna giräýmese. Şo zatlaryň artmagy, bular näme bolýar? Diýmek halk pikirlenip bilýär. Halkda bir pikirlenme ýa-da bir oýanyş bar. Bu zat diýär, ýol näme üçin ýapyk diýär. Soradylar aýna. Ýol näme üçin ýapyk diýip, ýa bilet näme üçin ýok diýip soramandyr. Belki soran bolmagy mümkin. Ekrana gelendädir ýöne. Ýol näme üçin ýapyk diýilen sorak. Ine. Şo taýda ýatýar. Halkyň nemesi artdykça o ýollaryň açylmagy ýa-da näde açylmagy diýilen soragyň nemesi orta çykýar. Açılýar, ýa mecbur, açmak mecburiyetinde bu daşyndaky neme gitdikçe organizowany bolup barýar. Benim olara maslahat berýän, wagtynda açmasaňyz size bela boljak diýip sapar arasında konsultasiýa da berýäs biz bulara da. Ýalňyşmy, dogrymy? Ýöne açmaly bular. Ýol açmasa gaty uly olar üçin erbet bolýar bu halkyň nemesine. Gaharına çydap bilerlermi? Yani gahar diýilen zat neme däldi, kontrol edilen bir zat däldi. Uçkun bilen çykyp gidiyor ya bu zatlar. Yankı köpçülük näme düşünüp bilse, ýollar näme üçin ýapyk we özüniň kimligini tanap bilse, ýollar açyljak da. Özünün kimligini tanımam. İnsan diyen zat näme? Eğer sen özüň insan hasaplayan olsaň, sen karşıňda ýoluňy ýapmana, öýüňe barýan ýoly ýapmana hiç kimin haky ýokdur.
Owa, bir iyleşmez ýene sonra ya. Owa, biz indi täze Türkmenistany guranymyzdan soň Russiýa bilen 1088 dogawar diýenki ulalaşygyňyz o dowam etmegi borçlum ýa-da Russiýa siz öň terroristler bilen işlediňiz, biz olary boynumuza alamjok diýmelimi diýär. Şonuň ýaly bir soragy bar. Ýa-ni biz açykdan ýöre diýäse Russiýa bizi şu ýagdaýa düşüren esasy sebäpkär şol diýýäs. Soň bular bilen dagawarlaryň hiç birisi ýöremez. Bizim ýolumuz aýrylşar Russiýa bilen dogly. Mejbur. Säbä bizim bir nemämiz hem ýok-da, ne strategiýa tarapyndan bir näme baglanyşymyz bar, ne geopolitika tarapyndan bir baglanyşymyz bar. Kemine o näýle dogry, hiç ilim dogry ýokdur. Ýok, biz göremiz ýok. Nakit dogry ýok, döwlet ýokdur. Bar bolsa garanti kime olur? Yani, bu zatlar ýöneköy zatlara nämen dagawary. Ol İran bilen Orsiýadyň arasynda dogry bar. Ene Türkmenistan territoriýaly paýlaşýarlar. O Türkmen ýarty o taýky derýalara gidiyorlar, ýarty derde galýar. O Watan bilenem ondalak. Ors bilen o Watan neme diýer. O arada Türkmen ýok. Türkmen ýöne neme? Pida. Bunu üçe bölürler. Cüýüňe $2000 alyp barsan konsulluğa uçurýarlar diýär. Ýollaryny açylmanyň başga bir ýaky öz başda şahsiýetlere değişliräk. Türkmenistanda ahlaky nädip düzeltmeli sorapdyr bir ýyldaşymyz. Ýa ahlaky düzeltmek diýip sonra men pikirimçe birazrak nememiken diýene taraply myken diýen ýa ahlaky düzeltmek. Adamlary öz başdak etmeli, ýa şahsiýetleriň öz başdaklygyny gazanmagynyň ýollaryny açmaly. O ahlakam öz çykýar. Şu wagt ahlak düzeltmek däl-de Türkmenistanda ahlak ýok. Ahlak ya bardyr ya ýokdur, bozulup düzelýän zat dälmiken diýen men pikirimçe. O bozulup bilen ok ahlak. Şonuň ýaly. Ahlaksızlyk diýmek, ahlak ýa-ni näme diýmek de şu insan edýän bir fiilleriň biri diýip azaplanýar. Ahlak meselesi. Men pora berýärne demetmeliler. Sen de ahlak paham ýokmy? Özüňe jogap bermeli. Onuň sen içindäki ahlaky men daşyndan nädip düzeltip bereyim? Sen görüň ok, tanam ok. Düzeltip bermeýän del, sen ahlagyny daş töwerän görüp bilýärmi? Ýa sonra içinde belki bardyr ahlak. Yani nämesi bardyr, iň bolmady düşünjesi bardyr. Ýöne şonu daş töwerän görüp bilýärmi? Ýa şol sonra bar. Şol ahlagyny sen daşyna çykaryp bilýärmi? Ahlaksızlyk diýmek, ýene ahlakly diýilýär we de ahlaksızlyk diýilýär. Az ahlakly diýip bir zat ýokdur, ýa-da güýçli ahlakly diýilen bir adam ýokdur. Ahlaksyz bar, ahlakly bar. Ya bar ya ýok diýmekde bu. Awa şoňa geljek bolýan, ýa düzeltmek meselesi. Indi ahlak insany haýwandan alýar, haýwandan uzaklaşdyrýar, arasyna atýar. Haýwandan tapawut görünýär insanda. Ýöne şu ahlaksızlyk haýwana dogry ýakynlaşýan. Haýwan näme etýär? Ýene haýwan iýe, içe bir hoply bir zat görse gaçýar, käbir haýwanlaryň hoply bir zat görse üstüne topulýar. Ýani haýwanyň berenden al, urandan kaçtı ya. Türkmenler bir neme sözü var. Şayadıma düştü. Neme aydın benim şunu bir neme boşayın. Biz ne gelip görün adamlar var da şu an ayak üstünde. Kayağının üstünde. Olur bilen kendi işimiz de yoktur. Ne lütferiyen ortamı. Biz sizden de olacak çağları ne mektepte ne okuduk. Yani cemiyetin nemesinde doğru erkin adam yetişeriyalar ediyette. O yani sizin ahlaklısızlığınız o yani yaşınız bir çene varar yuvaşlık bilen onun siz o dünyaya gitmediler. O Türkmenin ahlakını şey dip düzeltmeli. Yani 50 yaşlı, 40 yaşlı, 30 yaşlı adamlar
ahlakını ya o biz o et düdür biz. O ahlak bilen işimiz yok. Täze nesil üntümüzü şoňa berýärsinler. Şolar o siz ýalak daha yetişmez ýalak demedi diýende. O siz bilen işimiz hem yok. Şu at yaşım näçediň pasportyňa seret. O sen bilen düýünden işimiz yok. O yurdu düzeltmäne kömek etseňiz, o baş üstüne. Etleňiz öz çağalaňyz üçin edin. Onda biz üçin näl? O çağalaňyz üçin bir zat edetiňiz elýän orada. O. Yani Türkmenin geleceği halas edilmeli. Geleceği de nesli ol ya. Bu beyle gidip bilen Çağalaňyz ok. o gelecek diýen zat şolar üçin. Yo beyle gidip bilen ok yankı korrupsiya o bu zatın gurun edilýär da. Bundan soňky dowuljaklar hem korrupsiýanyň içine dowuljak da. Biz bu zatlara ruhsat bermeli däl. Ýalňyş. Bir ýyldaşymyz ýazypdyr o. Ýa 187 kişi var diye nemede görüp duran. Şonun de 100 sansy aeroporda barıp ýatsa açylýar ýollar diýipdir. Yine bu hereket, yine bu ýa siyasi talap hereket. O aeroporda baranda da näme bil satylan oklayıp toğra berseňiz açylmaýar. Olam açylmaýar dogry. Soragan dogry goýmaly. Ýa-ni şu ýyldaşymyz gaty dogry sorapdyr da Aýmuradyň eli aýagy titredi. Ýollar näme üçin ýapyp diýärdi. Yani bir aydın bilýän sen onu 3 ýaşyndaky dil biten çağanyň birinji sorayan sorawlaryň nemesi de näme üçin? O kuş näme üçin uçýar? O agaç näme üçin ýaşyl? O suwda näme üçin gark bolýan diýip sorawlar soralýar da. Yani bu şol primitiv diýärdi, ilkel soraw, yani türkmençe söz öwürsek primitiv sözüni. İlkel soraw sorap bilemiz ok yani. 40-50 60 ýaşyna gelip. Temadan birazcık uzaklaşacak sorawdan. Bärde ine çağa soraya diýen çağa ine şu zatlary soraya. Gyzyklanýar. İnsan sever. Çağalar insandır. Olar jahil däldir. Bilgisiz, yani jahil diýmek ol bilgisiz sorayan olsa jahil däldir. Ýöne sorawlar ýöne köy sorawdur. Asman näme üçin gök diýip biler bir çağa. Çağa şonu soraya, islendik çağa soraya onu. Dünya bilen tanışmak isleýär. Elinin yeten zadyny soramaz, elinin yetenini tutup görer, iyik görer bir zat edip şonu tanaya özüne bir yani beyninde şoňa bir näme diýilýär, explanation berýär. Her bir näme. Açıklama diýeler. Hawa. Şonu berýär özüne. Ýöne eli yetmeýän ýa-da düşünmeýänem ýandakydan soraya, ulurak berinden soraya. Indi ansatçyk sorawlardyr, ýöne enatalaram. Onu eli samsyk sora berýän diýär-de. Samsyk olsa jogabyny berip bilýän enata barmy ha? Ine. Kuş näme üçin uçýar? Samolyot näme üçin uçýar diýse? Jogap berjek bolan oklar çağa. Ol çağa ýoş bulalandan soň ine ýankyýalyk sözlere öwrenşýär. Bolmalysy şuň ýalyk diýär. Näme üçin soran? Ýollar ýapylar. Şu ýollaryň ýapylmagy tebii ýagdaý diýip pikir edýärler. Şuň köp türkmen. Ama hiç kim günahkar däl ol. Yollar yapıldı, näme etjek? Yapılıpdyr da. Yani gözüňe ötürün yollar yapılıpdyr öz-özünden. Ýerden turdular, yollar ýapyk. Haçan açylar ha. Neme vardı aydın kayar komentaryalar okuyan yolların yapıklığını hökümet günahkar däl diýip ýazanlar vardı. Däl kemin özü yapılýar yollarym. Sen bilemem. O ben şonuň üçin şolardan neme başlama sorýan. Şonuň ýaly neme var? Hakykatdan pikirlenýänler var. Bu ýyldaşlarymız ýoluň ýapykdygynyň manysyny bir bilen ok, hökümetiň nämedigini bir bilen ok. Soň ikisini bir araya getirip sözlem gurýarlar. Gaty gynandyrjy ýagdaý. Dowam edeli. Sapara bir aýtjak sadyňyz barmy? Aýtjagyňyz. Yok. Bir ýyldaşymyz bir zat ýazypdyr, el düşnükli däl, o täzeden ýazsa. Ýa şu günkü ýagdaýlarda dünýäde bolup geçen wakalar Türkmenistan dollar näil ýagdaýda bolar diýär. Ýyldaşymyz o soraňyza düşünmedik. Ýa dünýädäki wakalar sebäpli Türkmenistandaky dollar näil bolarmy? Türkmenistanyň dollary dünýä bilen baglylar, ykdysadyýat bilen baglylar. Yani buna jogap bolup şu iki kursu bar döwletde, yani pul aýlanşygyna. O daşy içi bilen hiç sady baglylar däldir. O düşündirme bolýanlardyr. Sebebi on bir yani dollaryň nemetin analiz etmek üçin rotaýda bir adat bagdar bolmaly.
Çok ağlar yok bolsa. Yani arz talap değil ya da. Yani sadece demesi. Arz talap doların kursunu şo belli. Dünyanın hem yerinde. Ine Yani Türkmenistan'da 2 kurs var. Ardım yok, talabım yok. sapara Murat Razak diyen ildeşimiz bir soňky nemede şonu sorapdyrdy. Bazı iqtisadet bilen manat dolar kursunu nädip düşürüp bolar diýen ýaly ýa-ni arz talap. Ýa-ni dollaryň bahasyny düşürmek däl de ýa-ni stabil durmagy ildeşler ýa-ni dollaryň bahasynyň köp pes bolmagy, köp ýokary bolmagy ziýanly ýa-da dowam ýetkep durmagy. Näme ýalňyş tarapy gitjek bolýaňyz. Hmm. Doların bahası mesele değil. Doların bahasını FED özü çözer yani. Siz tesir edip bilmeyiz doların Ama bahası. bazarın öz söz yani. Yani Amerikan näme tesir edip bilediğine. FED tesir edip bile, Amerikan bazarı tesir edip bile ya da bir değil yani näme değil ama. Yöne sen manadın bahasını seyretmeli. Yani Türkmenistan olacak olsa Türkmenistan'ı gözünde tutandı ya da Orsiya dine şu at rublün aladasını ediptiler. Yani içerideki valutanın aladasını edersin. Valuta diyen içerideki milli öz valutanın aladasını edersin. Manadın. Indi şu gün Türkmenistan'ın manadı var. Yani o manat kebir adamın elinde 3 manada 1 dolar çıkıyor. Kebir adamın elinde 20 manada 1 dolar çıkıyor. Indi manat diyen düşünce nerede verdi? Yani şu gün manadın hiç hile ediyen işi yok değil mi bu? Yani göz önüne getirip biliyorsunuz mu? Şu aslında sizin de lira ya da rublunuz var. Yani siz o lira öyle bu hasan olsa bir yere giriyorsunuz öyle o liranız birden güçleniyor. Yani köçe çıkıyorsunuz birden düşüyor. Şol yani hareketliliğe ya da şol iki sanat bir dürlü manasını versesen manadın. İki dürlü manası var. O manat olup bilir mi? Ya da manat demeyin. Para değilsen hani yanlış oluyor. Pul görünüşünde ulanıp bilyen ona. Yani iki tane manası var o. Haysının haysi manasılığını düşündürüp bilyen var mı? Düşündürüp bilyen yok hiç değil. Yani doların iki kursu diye de tapara var. Çoğalık bolma mümkünçiliği yok. Sen iktisadiyetin yapık olsun, yankı merkezleştirilen olsun ya da yankı näme değil ya da command bazar değil ya da buyruk bilen işleyen bazar olsa da eğer içerideki valutanın iki sanık manası var olsa o işleme mümkün değil. Bunu hem şu ne diyen ne Türkmenistan'da ne hem şu iki kurs vardı. Şuna bunu tinet gördünüz mü? Bu gatı gen demedir. Oğurluğun İğnemesi. in ulti bula bir Resmileştirilen oğurluk değil yani. o. İkincisi yankı şu biznesi devlet öyle adamlarına veriyor da şu sülerini kontrol ediyor. Yani yankı sen resmi kurs bilen pulu konvertir etmeyen olsam o sen biznesini işlep bilen o. Bunu etmek için sen yani şu adam tu olmalı ya şolar sana okey diyeyim ya sen şoran uğurunu tapmalı yani. Para peşkeşine, korrupsiya diyen dağın şu aylardan geliyendir. Yani iki kursun bolması öyle atıyor. Yani yere öyle sığacak ne mi derler? Öyle uğurluğun öyle açık, resmi görünüşü. Yani, Türkmenistan'da şu konvertatta bolmasının 100% ya da 1000% diyeli nemesi mümkünçülüğü var da. Sen de abi dolar getiren daşayık neme diyen ekspert ediyen. Sen nevtin qadın beyleki önümlüğün var da. Doğamda sonra 10 etfekenne. Doğamda sonra kayın biraz neme yakınrak olan için. İşsizliği nädip baba düşürüp bolar diye ya da işsizliği çözüp bolar diye olmalı sonra. Türkmenistan'da işsizliği. Nava. Türkmenistan'da ne şu gün iş kim veriyor? Devlet iş veriyendir. Devlet kuruluşumuz iş veriyendir.
Yani ama aitkelik devlet iş verme mümkünçülüğü yok. Ne bir iş verip bilye. Yani mümkün değil onyalık. Yani şu derecede ähli 80% halka iş vermek demek mümkün değil. Onu SSR yakın tarihte yankı komünistler sıynaşıp gördü. Yani 70 yıla yetti. Zor 70 yıla yetti. Onu bilyen adamlar 100 yıla yeter deyip fikir ettiler şol sistema. Yani 70 yıla yetti, 100 yıla da yetilmeli. Indi işsizliği çözmek için yöne bir zat yeri hususlaştırarsın. Hem zadı. Yani yerine, suğuna, ondan sonra tokoyunu, beyleksine, şu yerine hususlaştırarsın. Ne şol zadı yani Türkmenistan'ın yarısına iş veriyor. Yani sistema özü şunu getiriyor. İşsizliği azaltmak için. İş yerini özüňiz açyp başlaýanyz. İş yerini her adamın özü açıp bilyen şert öğretmeni. Neçe minglep adam var, iş edip bilyen adamlar var. İş açıp bilecek. Yani iş açıp aydalı mün adam iş açsa, mün adam men batı kiçi sanayda oturuyor şu anda devlet için. Mün adam iş yeri açsa, her haysı 10 adamdan işletse yine hasaplak görey. Göne koyza. Ha, indi işsizliği çözdün, yani onların aylık meselesi vardır. Aylık meselesine yine en yanlış bir sistema yöne dünyanın hem yerinde var. Yani askeri ücret deyip bir aylık belleyendir. Parlament ya da meclis ya da hükümet, Türkiye'de hükümet belleyen. Askeri ücret deyip aylık veriliyor. Askeri ücreti eğer siyasetçi belleyen olsa şu yerde işsizlik oluyor. Açıp seyredip durun. İslendik devlet, yani iktisadı taraftan azat olan devletler hem seyredip durun. Hükümet ya da parlament yine en az aylık $2000 olmalı deyip karar çıkarıverleyin, işsizlik artyandır. Yani aylık meselesine siyasetçi ya da parlament koşulmalı değildir. İş veren adam var, işini ya da hizmetini satyan, yani işçi bazarı diyelim. O ne edip satya? Misal için sen elinde hiç kârın yok, hiç sat öğrenmensin. Ama sana neçe aylık vermeli? $2000 vermeli. Yok, verilmez. Yani biri vardır, elinden gelen işi ve işleyen iş yerine ya da firmasına koşandı. Aylık $10.000 aylık alıp bilecek derecededir. Ona da $10.000 aylık verilir. Yani okuyuna bağlı o yerde ay. Yani Türkiye'de ben kendime vereyim Türkiye'de de yani injinerler var. Germanya'da diğer injinerler $15.000 alıyor diye de euro, €15.000 aylık alıyor diye de. Germanya'nın injinerleri. Yani bizde diye €1000 yetenok diye de. €500 yetenok diye injiner. Yani Türkiye'deki injiner şu Germanya'daki injinerin çıkaran maşinini remont ediyor. Yani ola maşin yasaptır. Bunu remont ediyor. Yani aylığı den almak istiyor. Mümkün de. Yanlış o. Mümkün de. Ben devam edeyim. Täze Türkmenistan gurulanda ilki etjek işiniz yer su reforması meselem diýerler. Şonu nämeden başlamakçı diýe sapara size sorapdyr. Yer su reformasyny başlamaly. Yani başlayacak adam özüňe diýen. Şonu nädip edip başlajaňyz diýen olmaly. Yok, soru näme sapara şu reforma nädip geçirmeli yani siz şonu aýdypdyň. Şonu Nädip şonu ýaly kabul edelim. Ne yeri huzurlaştıryan Dursunov hem bir yerde eklemen. Ekin yere, neme yere. O yerlen kadastrı vardır o. Giren ekin yerdiğini, giren Maldarçılığı için. mallarçılığı için öğrü meydanlığını, o dağı suyu, onun kadastrında nemelerim vardır. Neme diye şu yerin hilleri, o kategoriyaları, nemeleri vardır. Bu da atlan hem becesinin kitabına kendi yazılandır. O ellerine de var. Onu yakmadık, memetmedik buldular. Onu bir denemedik buraya. Şu atlar yuvaşlık bilen edilecekti. Yani birden edilmeli. Yeri iyetine vermeli halka. O kadeti kanuni çıkarlar, düdüğünü vardır. O ne edip verilecek, ne edip verilmeli. Onu ben size ekranına bir saatte, yarım saatte ben bunu gurrun edip demedik bilmeyen bu giden nemedir. Hususi yer ne eyle kol yani
taşarutta getip görün orada görýänsiňiz. Onun yerin hatawy o iýeçiliň nemesi bardyr. Yani Türkiýede neme diýen orada tapu diýip geçýändir. O Şweýetde başgaça 120 milyon şu yeri kim iýeçilik eden orada çok dokumentler var da. Kimin elinden kime geçipdir, nähile bölünüpdir, nemedipdir diýip. Bu yani yerin nemesi iýeçiliginiň garantiyeti kontrollüdüğü, başka birinin eline geçmeyeceği, Zordan hem alıp bolanok diýme. zordan alıp bolmayanlygyny, yani üstünden traktör sürdürüp nemedilip bölünmejegini çok garantiyeti var da. Yer teňkidir. Döwlet Xitaydan ýol geçirjegim bolsa menden tatyn alır. O da men istesen bolmasa da aýlanyp geçer ýol. Şu demeň altyapysyny öğretmelidir ilkulek. Olur. Saparağa burada etçek golludan demedilerdir bu. Giden altyapısı vardır bu. Ägir ulu iştir. Bu döwletler ya ortiyet geçirip bilen o şuň için. Ya Ukraina şuň için geçirip bilmediler. Yani postsovet demedinin içinde o hiç dem geçirip bilen ok şu var. Ben demem Pribaltika demedinden galan. Doğru hususiyetçiliği geçmedik. Tabii bu altyapısı olmalıdır. Kanuni neme. Yani bu topar bunu kontrol ediyen, ölçep veriyen, onun yani bana neme, yani ekrançılık yerine ekrançılık, yani mal vakleyen yer mal vak nemeleri yalak, nemesi var da, adına şey ne diyeceğiz. Şol atlarını kontrol ediyen altyapıları olmalıdır. Onun bu da atlar hem beceri yerli deme gitmelidir. Yerin eğeti şol yerli hükümetlerdir. Şol halkına da şo veriye kontrolüm şo yerde dileye de Aşgabat'tan o atları kontrol edip bolyanlardır. Yani onun ne edip berler diýilen nemeler var da onu käp pikirleri aýdyp beripdiler. Ene şu watan üçin yani ýurdu halkyň eline geçirmesi üçin görüşip berýän ýören adamlar o öňçüligi bolar. Iň gowy ýerlerden iň köp ýerler. Iň gowy ýerleri ýa-da iň köp berip bilýän ýerleri bermedi. O sebäbi hak etdiler. Görüşip berýär anlaryň ortady. Watan üçin toprağımız için görüşmelisin. O yatıp alacaklar ki yine de şunun alaktır. Ne şu olsun diye alak. Başka çımırlayanlardır. O yani vatan neyden de yani toprak onu biraz daha aşağına varmacın koymasanız onu iyiçiliğim etmeye demedir. O kim olyandan size yönü mut yer vermedi. Pribaltika'da Sovyet Nemet yıkılarına köyünü iyiler var da şoları hem mecen kaydıp verdiler. Onun köyünü Nemet'e ne edip alıptırlar. Şu yani kan uruş oluptırlar. Palyaklar bile uruşuptırlar. Ortlar bile uruşan yerler var. O şu uruşa katlaşan adamlara, yetkililere 20 hektar, 30 hektar nemetine göre kahramançılıklarına göre verilipdir de şu iyiler şeydip verdiler payla halkın eline. Yönü sen halk mı ne paylat verdik diýmede o doğruda demken yani ne tebebi yerin bakatı vardı. Mut ne verilse mutun bir nemeti yok da. Pullu manysine gelen ok yani saparaň aýdýan bahasy bar. O biz şu yeri baýlygy uğrayat. Şonam yani iqtisadi dolanşyga salýar. Aýlanıp duran hazine bolýar bu da. Yerin eýeti hazinedir Türkmenistan hazinesi bolýar. Ya şol nädip berse
Yerine buğut verer. Neme var da Pul verer. Sapara Türkmenistan'ı yerine hususiyetçiliğe geçirsen şu dinge yerin özü Orta Asya'da iyin bay devlet ediye Türkmenistan'ı. O. Orta Asya'da Türkmenistan'dan bay devlet olmaya şu dinge yeri hususiyetçiliğe geçirmen yeterlidir. Sapara devam edeli o Türk Kemin hemen bir cine hemen aylık geçen Aynen. vacip deyip hasaplayan. Yer hususiyetçiliğe geçirilen yadayında arkada dörep bilmeye, Türkmen başam dörep bilmeye. Yani dörep bilmeye. Yer hususiyetçiliğe geçip son kanunçuluğa işlense tapu sisteması alıp bir sistema olsa tapu diyen de o yerin pasportu delde bir sistemadır. Şoň ýalyk bir sistema hazina tarapyndan gorulsa şol eýeçilik. Arkada dörep bilmeýär. Türkmen başy dörep bilmeýär. Şu Niyazykdan nüwesse akylly biri gelip, ýa-ni mekir biri gelip şol Türkmen başy boljak bolsa mümkin däl. Ol yeri var, elinde yeri var adam, başga kili bolýar. İnsan bolýar o. Hayvan olan o beýär. Şol garantorum hadina döwletden hadina yerin eýeten o sizin şu hadina nemeti hadina o sizin bay bolmaňyz gerekdir hadina. Siz bilen bay bolýar. adam näçe bay olsa hazine da şonça bay. Hazine şoň ýalyk o işleýişi, o azatlyk berýär hem insan bolýanda, ýani gulçulukdan çykmak diýmek. Yer eýetçiligiň iň esasy nämesi şodur. Gulçulukdan çykar. Gulun şu hem yeri yok hem malı yok da şoňa gul diýilýär. Şu gün döwletden garaşylýar, ýene döwlet eder yer hususiyetçilik bolsa hiç kim döwlet eder diýmeýär. Men baýajak bolsam Devlet men diye. Hawa gönü döwlet men baýajak bolsam özüm baýarym. Döwlet baýatmaz. Ýani döwlete $5.000 ýa-da ýa-ni $50.000 berip olan meni soň izne berer diýmez. Ýeri bolan adam $50.000 ýerine siňdirse şol $500.000 olup izne berýär. Eýem kişiler döreýär, şahslar dörep başlaýar. Birey diýler, ýene şol dörep başlaýar. Onun 50.000'den yankı üniversitede para da vermersin. Sebäbi sana bilgi gerek. Ýöne gaty kağıt gerekken. O şu yerimi işletmek için O hakik yerini bilgi işletmek gerek. için o bilgi bilen işlenýär. Soň internet gerek, internet ýapyp görsünler soňra hususy yer hususy bolan internet ýapsylar, şol gönü internetde öz eline alar. Ýani yer eýeleri internetin altyapysyny öz eline alıp geçirer. Gönü 2 günde geçirer. Bilgi var o. Bazar var o taýda. O samolyodam ýapyp görsünler ýani nemeler. Hawa. Yol Evet. yapıyorsun ya. Söwdäti gidip dur. Yani bu yine hakikat demek ya da hakiki yaşayış insanın durmuşu ya da insanın yaşayışı demek. Yani şu gün bizim bilýän durmuşumuz ol durmuş değil hiç değil. O sizi yani kulçuluktan çıkarmak için bilmelidir. İlki siz kulçuluktan çıkman o adam olup bilmeyen. Umuman Türkmenin erkinliği, azatlığı şu toprağın üstüne kurulyandır. Dine Türkmen de bütün dünyada da şol ya nemeden geçmeli de. Yapara devam edeli Türkmenistan'ın daşarı siyaseti ne edip o kursa olur diye. Ona bu taýda oturup aytmak yanlış olur. Yani Türkmenistan'ın behbitleri näme bolsa daşarkı siyaset hem şoldur. Doğru bolan hem şoldur. Türkmenistan'ın behbitleri vardı. Kemine terörizm ya da ekstremistlere karşı görüş deyip bir zatlar değil. Yine terörizme karşı ya da şoň ýalyk bir halkara bir guramalara yani ýalňyş guramalara oranmak üçin Türkmenistan'ın eğer bir özara alaşyk boljak bolsa yine Özbekistan var gatnaşygynda Orta Asya döwletleri var, İran var, Rusya'da nämişim var. Yine daşarkı siyaset beýskaça aýtdyran. Yani beýskaça diýmez. Arada deňizi var, bir topar döwlet var. Dilingizem meňzän ok, medeniýetiňiz Dilingem meňzän ok, medeniýetiň hiç zat meňzän ok. Öyle teň ataňy öldürenler. Öyle ata babalar. 5-6 nesil bundan öňkiler öldürdüler awlar, kılıçdan geçirdiler. Yine şoň ýaly behbit bilen. Yani soralar neme begendiriji ýöne derecesi pes bolsa da biz şunu ýaly şu soralar bilen bile ösmeli.
Gowy men haladım ýa-ni demelerde. Serdarın boynuna zınjyr ýyldyrildi. Türkmenistan halka ýaga alsa Rus soldatlary bararmykan diýe. Sorak owa. Men neme deýin? Ýa-ni Orsun ýa-ni soldatlar Ukraina bardy da goňşusy ýene näme bahanalary birente bahanalary bardy. Bardy da näme boldy? Bunu indi yuwaş-yuwaş neme bardy? Exhausting diýip bir söz bar inglizçede ýa-ni ýadatmak diýil ýa-da. Orsu şu wagt ýada diýerler. Nämesini? Iqtisadiýetini ýada diýerler. Ondan soň özleriniň bir ynamy bar da biz güýçlü ýa-ni dünýäniň ikinji nemesi diýilen bir ynamlary bar. Onu ýada diýerler. Oman orsu ýuwaş-ýuwaş gyra çekýärler, orsu dargamaly. Orsun ikinji ýene bir san ýurdun içine girmegi açaçan olup bilmeýär, onu gizleýin etmeli bolýar, gizleýin etmegem aňsady iş däl-de. Şu var Orsun garşysyna bir düşmançylyk döreýär türkmenleriň nemesinde. O ýön şu var. Gaty kyndyr. Kemine ne ortam gelip bilir, kritem gelip bilir, o gelip biljek teoretik bahadır olun vatan bilinki biz gorum olup. Ne Ukraina näde goranyan orada? Belki de ondan beter goran bollar. O elimizde mıltığımdalar. Hani çıkar orta. O ortgeler näme geler dip bu dememizden yorumuzdan vazgeçmeli. Ertir ölerin diýip iş etmän oturmak ýaly. Bahanasy bolýan nädir bu datlaň? Vatan üçin gerek bolsa orsun oňunty gelsin. Demesi yok. O ýergiljiňi eliňe alarsyň, biýliňe guşarsyň-dan orta çykarsyn. Bunu şol neme halyna getirjek bolýarlar da sapara. O Ors bizi Talibandan goraýar diýip bir mışmış ýaýra diýerler. Bilýärsiň mışmışdy onu. O Talibanyň bir ýere hüjüm etme güýji barmy? Bir aklyňyza aýlap görüň. Yok, geleýän näde gözüm goranır. O goranmak üçin siz taýin bolmaly. Näme diýerler da Bu da çen. Ýa-ni goşun sokup bilerme. Indi goşun sokan ýagdaýynda näme edip biler o goşun? Ýene o soraw bar. Eger gul bolsaňyz, gul birazjyk uruşup bilen ok, ýani gullar uruş edip bilen ok, uruşup bilen ok. Ol uruşup bilen ok diýende fiziki däl. Gul uruşy ýa-ni kellesinde ýeňip bilýän bir näme däldir, canly däldir. Sebäbi bardyr. Gulun watany bolýan däldir. Şo duygu ýok. Ine Türkmenistan'ın 5 milyon diýerse, bar şol 5 milyon del 100 000 adam bolsun diýeli. Karşına da Orus däl, Amerika gelsin. Amerika Orusdan näçesi güýçli. Amerika gelsin, şol ýa-ni 100 000 adam şoňa garşy watany bolan ýagdaýynda özem erkin adam bolanda şo uruşup bilýär. Yerini beren o. Alıp biler, ýöne hemmemizi öldür diýe-de. Göktepe'deki felsefe şoldu. Orus imperiyası gelýär, şu wagtda Orusya'dan, ýani şol döwre göre, men döwre göre aýdaýyn, şu wagt Orusya'dan güýjünden şol wagt 10 esse güýçlükdi. Ýani padşah, Orus padşahy. Ähli taraplaryň güýçlüdi. Ýöne näme üçin ine Türkmenistanda Göktepe şoňa garşy göreşýär. Ýeňjegini pikir eden o. Etmeli işi şol. Ýani watanyň düşmany gelen wagtda sen janyny bermeli. Başka hili watan olup bilmeýär, başka hili azat olup bilmeýär, başka hili erkin olup bilmeýär. Kim gelende näme? O sen öz öýüň. Ine öýüňe hawa bir 4 tane adam köprak gelse öýüňde näme çağalaryň taşlap gaçyp gitjekmi? Ýöne gaçyp gider, sebäbi Türkmen, ýani şoň ýaly bir taýýarlandyk biz 100 ýylyň dowamında çağalarymyzy taşlap gaçar ýaly edildik. Özem kime gar çağalaryň gaçja, düşmana goýup gaçja. O şu wat edilen zat çol. Ýöne şonu ýa-ni Göktepe'deki bolan wakadan biz indi şol adamlaryň bolmanda bolýa gorap bilmediler diýeli. Gorap bilmediler hem dogry zat däl bu taýda. Gorap bildiler. Ölýänçe Canly berdiler sebäbi. Canly berýän alsaň al diýe ýöne meni öldürüp soň alma bolýan diýe. Orsam şoň ýaly edýär şu Türkmeni şu ýerde wagtyken Orus aldyradandyr. Hatta şol döwri ýalňyşmasam Osmanly üçin ýa-ni moral tarapdan näme bolandyr, kömek bolandyr Türkmen tarapyna alyp bilen okdy.
Orası için Türkmenistan 2 günde alınmalı yer de Göktepe. 2 günde. Başta gelen koşullar kendi bir güçlü näme değildir. Sonku uğradılanlar. Yankı ateş gücü bilen baryaların sonunda. İran tarafından kesseler. Kim kesse? Orası kesse. Kömek gelmesin aslında. Korkuyorlar şu derece. Şoň üçin bir bölünýän hödäm şu ýa Türkmeniň galan ýaşaýan ýerlerine balmaly kende. Yok gücü yetmenli için o böyle gitmeli biz o taylara girsek biz gelir diye. Saklama da gerek ha. Onu düşünýär. Şonun için o serk edecek yerler serk edin. Yani Ayçak oylayan zadım çok Göktepe'nin eden yani bizim ata-babalarımızın eden işini yani borcunu yerine getiriyorlar. Biz şunu edip bilmeyesin, gaykalap bilmeyesin. Yani gaykalamalı. Borcumuz düşman gelende canını vermeli. Yani Orus gelsin, Amerikalısı gelsin, en ulu edip bileceği işi öldürmek olmalı seni, öldürüp bilmeli. Yine kul edip bilmeli değil. Gatervet zattır, kul olmaz. Kul olsan hem yaşan oktan, hem özüne dir deyip özüne aldatıyorsun. Yine başına çıkıp bilemem, özüne gidip bilemem. İzinde akıllar toyu vardır, yası vardır, kaysın gidip bilen, gelip bilen. Yine kimsen diyen de ben azat bir taraf Türkmen beyik karışsız bu zatlarda. Rayatı. Hiç menzen yok. Hiç menzen yok. Devam edeli. Yankı iyileşmeyi yaptırım. Meni görenler indi kaçya menem kovalap tutup düşündürýän diye. Bir iyileşmeyi yaptır. Anlaman sözleme tamda ulak var diye. Tamda ulak var sözünün doğal nemesi şola kene birinci geze okuyan menem. Anlaman sözleme tamda ulak var. Yankı düşündürecek oylayan kaçya diyeler, o düşündürmek gerekler kaçyan adama. Terze Türkmenistan için san gerek değil bize. Özüne de daşta öğrenimde san toplama hiç kaçan. Kişi topla. Aydalı bir sanat yankı hakiki insan olsa yanında nun sanat sandan kovudur. Bir sanat insan. Yani insan olsun. Sanın peydası yok. Sanın öğrenecek olsanız kim şu tersler yanlış masam neme gelirler. Atina mı? Ne etti şu? Rime. Achilis. Bağırsan Rim diyen de Gres'e ne mi diyez? Neme? Grek o. Gresya. Yine Achilis. sonra gelyeler sonra ne bilen otur yani. Sonra seyredip gören sana eğer dil alacak olsanız tarihte vardır. Yani nemeler öyle vardı. Ben YouTube'da değil de nemeden seyredim. Bunun belgeleriyle bilelikte vardır. Atilla. O neme? Yollar ne için yapık deyip o başka bir iyileşmesi tazeden sonra yaptır. O yolların yapıktığı yine Orsun nemesinden çıkacak olsa kontrolden son kim sebep şu kontrolden çıkacak olan neme? O halkın düşüncesi, fikri, gazabı, gaharı şu zatlar sebep. O ne etmeli, önüne almalı, yolları yapmalı. Şimdi bunu tersine ayılap bilen oklar mümkün değil. 2 yıl geçti gittikçe de güçlendi. Ama etme o. Yüzeste güçlendik deyip 2 yılından önceden. Şunun için açıp bilen ok. Bu nemedir? Daşta öğrenizde bir adam, 2 adam görüp bunun ağır Orsun sistemesinde ziyanı yok, zararı yok deyip neme diyen olsanız yanlış fikir ediyorsunuz. Cemiyet başka bir zattır. Bir adamın fikirlenmeğinin nemesi yani şunun fikirlerinin neticesi cemiyetin kuruluşu ya da şu vaatki talaplarıdır. Cemiyetin talabından bir adam 2 adama göre hesaplap olmuyor. O zadı görmek kıyındır. Yani neme bilen yalan açı göz bilen deyip baydayın. Onu görmek kıyındır cemiyeti. Şu zatlar yine siz görüp bilen yok yani olur bilye. Cemiyet duydansızdır. Ertir ne edeceğine bellidir cemiyetin. Uçkun yeterliktir ki halıkta. Gidice uçkun. Yollar yine şunun için yapık. Yolların yapıktığını sebebine yine düşünseniz açılıyor. Son bir ildeşimiz yazıptır.
Eğer diye Rossiya Türkmenistan'dan gaz alıp başlasa bankta dollar bolup bilir mi diye. De Türkmenistan'ın gazını alıp görler hay 30 yıldan beri. Bankta pul var mı? Şolar alan üçün yok. Ondan sonra yine bir zat var. Bundan sonra Türkmenistan'dan alan gazlar hem o puç Avrupa gittikçe azaldır gaz nemesini. İşi gaydiye Türkmenistan'ın o gazını. Ya, gaz Yani- gerek değil de. Kemine ştayda men bir düşündürüş vereyim. Gaz Türkmenistan'ınki değil. Gaz Turvan eyeti kim bolsa gaz şonky. Onu yani gaz Türkmenin kolan olsa gazın pulu ederdi. Gazın pulu gelin o. O şu pulu yani sizin şu bilet soruşunu diye alıp. Yani şu pulunu halka aydan yok. Neçe geldi, neçe satıldı. Evet, gaz işlemediğin başka yerler başka. Türkmenistan yani yönü gazın üstüne oturuyor diysen okey. O ne diye söylüyorum. Gazım sizinki değil. O beylikli atları sizinki değil. O yerler var. Siz değil. Sapara gaz indi Türkmenin koylayan olsa haysi Türkmen şu mire näme satılýanyny bilýärmi? O şonun yerine mi? Yani sen olsa biläýmeli da en azından bir näçesi bolýar pulu sana gelmesin ýöne mire gidýäni bilmeli da senki diýmek şu diýmekden aýdaly sen. Öýüňde ýene Neçe gelip de diyenler yeter. Şonu maydan okma. İnsat Bu ne 30 yıl şeyle. O gaz satya öyle bergili. Ne bu eylekten kolya. Hem gaz satyan hem bergili. O muhtunun bardan satyan olmalı. Muhtan ama o ya bergidar çıkıyor. Buları aldaptırlar ben fikrimçe. Yani kinoda koy 30 binden 20 bin ayır ya öyle 70 bin çıkıyor da beğenip. Bunlar hem son yalı hasap yok beğenirler. O potrotta buğday eken yalak da. O pul kadar yanıp şu potrotta 3 hektarda ne böyle. Bu da iki bir yıl işlep sonra dergili çıkan O kadından sonra alakat yani. kontrol sistemi. Devamlı okayın iyileşme zatlar. Türkmenistan'da siyasi mafya ve pul mafyası var diye. Yani kliptokratya deyip aytsak oluyor. Onu da gelmişekler dolandırıyor. Biz şol gelmişeklerden devleti ne edip alıp bolar. Kanun uruş bilen almalı bolar mı ya da siyasi güç bilen almalı bolar mı diye. Gerek olsa ikisi bilenim. Üçüncü yağdayan bu çıkıp biler. Üçüncü yağda evlenem alıp bu oralara. Bunların nemesi bitti. Yani 21. asırı okap o bilyen olsanız 21. asırda yaşap öğrendiğimizden belki haberimiz var olsa bunların nemesi yok. Bunlar indi şu an 21. asırda yani önkü 20. asırdaki edeni işlerini etcek olup yanlışmalı, batırmalı hem zaten. Tersine gitmeli şu an. Batıptır yani şu Purin'in akar oçka bir köy adam oçura duran oldu. Onun bir 20-30 tane militte uğrayan oldu. O batma derler niye mi? Nämede yankı nädip alıp bolar kabular nädip çıkmasana çıkarıp bolar köp nämede pikir edile yankı uruş olacaktır, yene olacaktır diýile yönemen kemine öňemaydyktym. Yok ben göremem şu zady Türkmenistan'da. Yani yaran gücünü ulanıp Türkmenistan'daki sistemany gorajak bir ukyp göremem, hiç hili göremem. Aydaly bar edip bilýän işçi bularym seni inandyrýar diýenim. Ine bolanok, gadagan diýe, beýlekem hawa diýe. Bolanok diýse bolanok diýe, inanýa gidýär şoňaly. Ya da bir adamı tutýar, türmäge basýar. Türmede de öldürýärler. Näme üçin güýçlümüşin. Güýçlü adam türmäge basyp öldürmek gerekden de güýçlü boljak. Ozon daşynda öldürüp bilýän sen. Kanun yok, hiç sat yok. Yöne daşynda öldürse birden biri görüp olamam üstüne top olsam kaçacağı belli de bir yerleri. Bir adam Türkmenistan'da daşında 500 adam birlikte olsun hiç kim istat edip bilmeyen. 500 adam.
Goşunu yankı Kurban olayın goşunu vardır daşında ahranı. Şolaram hiç istat edip bilmeýär. Türkmenistan'a näçe ýerde habarlar gelýär. Yankı bir 10-15 adam bir polisiýa bolsun, komitet bolsun, şoň garşysynda hiç istat edip bilen ok. Ýöne soň ýeke-ýeke çağıryp bir zat diýjek bolýar şunda. Ýöne şo ýeke del iki komitetiň ýanyna iki adam girse, ýem şoň bilen komitet şoňa hiç istat diýip bilen ok. Ortaýalar bular sağ, yani yöneköy zat komitetin elinde de yarağı yok, arujası yok, soňan taýýar däl. Eğitimi yok olaryň. Polisiýa edil şoňalyk. Deme aydın aydiyandan hem becesi 100% doğru yönü yani polisiýan kıban karşısındaki duran kulun vatanı yok, vatan duygusu yok aydiyatı. Yine haçan niyede haçan o yani Türkmenistan haçan başlar yani. Siz kulçuluktan şu düşünceden çıkmadı. Sonra size vatan gerek var. O vatan gerek bolanna adının nähile gerek edi diýenlerini siz özüňiz görürsüňiz. Onur gelsin diye. Gul bolmadan bir çıkkın elkülak gulluğu nemedin. Sinetden hemme zat görünüp durandır. Yani gulluğu. Çık, nädip çıkarın diýen olsaňyz taryha seredim. Taryhyňyzy okan. İnternetde batkan. Türkmenler kim bolupdyr? Ondan öňkü gadyma tababalar kim? Hiç wagt gul bolmadyk. Gulçuruwa nemetmedik bir millet. Ýöne 21-nji asyrda öz eriňiz bilen gul bolduňyz. Özüň gulluğunda bilen doktor. Ol yerin tenki däl, o ýurdun tenki däl, o sen götüňe daşyna çykaryp öýrenedi diýdiň çykaran ok. Sen onu aýdapdyn adam bolýar. Onu gorkýan niýede, o bir zatdan gorkulýan bolsaň sen gul bolmaly. Onu aýdapdyn azap döwletde ýaşaýan diýen özüňe ýene de gorkýan diýen de. Ikisi gawat gelýän zatlar däl. Bir soru var. Näme üçin Türkmen howa ýollary däl Türk howa ýollary uçýar diýip sorapdyr. Ýyldaşymyz. Dene şu Türkmen howa ýollarynyň badygyna da anana bok battan bolmaly, ol ýaşap aýagy üstünde durup bilmeýär. Batandyr. Nemeleri var da ya samolyotyň bahasy nädip hasaplanýar? Näçe köp howada galýan bolsa, şonça da girdejil. Ýani howada galmagynyň hem belli bir nemesi var. Misal bereýin, ýani ýadyma düşenok sanlar bartýan okapdym. Ýylda ataly 500 saat howada galmaly. Özüniň nemelerini, çykdaçylaryny gidermek üçin. Özüninkine 500 saatdan köp uçsa şonuň eýem girdeji hökmünde kabul edilýär. Bu hiç uçan bu samolyotlar. Demek minusa gitdi hemme zat. Bir kısansın zordan uçurýarlar. Yalandan, ýaşyryk. Şon ýaly howa sapara şu taýda jemläýeli sebäbi 2 saat oldu. 2 saat yeterlikli. Şoň ýazyň bir ýyldaşymyz ýazypdyr, iň soňky şonam okaýyn. Şu wagt buğday bilen tutulanlaryň sany 20-30-30-a ýetdi diýe. O da öz ýerine Telewizora çykar. Ýa gullýanymyzyň nemesi subutnamasy şol. Şonuň üçin okasym geldi şunu. O yer tenki odanyň, o tenem ekersiň, o şoň üçin tutulurmy? O yerim tenki däl, önüm hem tenki däl, o tenem önki däl. O kombaynyň üstü uruş diýe, ölüşüp diýe. Ya bu da ýa bilet ýok diýilişine bar ýa-da. Ya kombaynyň ýa ýeriň tenki dälligini bilýän bolsaň, o ekjek, ýa önürjek, önüňiň tenki dälligini bilýän bolsaň,
Sen o kambayını da näme işin var? O yer bile näme işin var? Ekmede, dikmede, insoň da arkadan o wagta. Beril çıkýan. Sen o kambayının dawatyny edýän orada o batçak diýmen. Öde potrotto. O yer näme üçin menki däl. Yani diýlen tory jogap tory bolýar. O kambayn geldi gelmedi neme yer tenki olmasa o keterlerde geldi. Yer tenki dämi yerin eýetkim orada kambaynam şo tapsın. O beýlekden şo tapsın. Ödem ektin. Sen hem uğurlasan insanında. Hova tenem boğurlu. En azından çok teritoriya yine sen yaşayan orada. Sana ziyan veriyor şu ekilen bu oluyor. Onun için nemesini kesmeli olan yankı tax neme diyor. Rem tepini. Nalog kesmeli olan şu kimyeli eksedi. Yani oyun kaptanında buğday var olsa ağaç oturmalı değildir yani. Onda şu taýda jemläýeli. Bolýa illeşler taw bolun, soragyňyz üçin. Ha, sağ olun. Aydın keminesi de taw bolun. Soralarımız neme? Sağ olun. Nemeni paylaşın. Videonu son nemet vardı. O komentary Şu gön efirde indi beyleki videolarda da ben nemedim. Bilemem ol näli işte. Yöne gön efir olan wagty şu tanışık işlerinizden paylaşıp like koysanız YouTube'dan beylekleri de görkezýär diýipdiler yani. Nerelere çıkar ya. Yine bulam size hareket yine şu Bu zat. hareket, bu göreştir. Bu zatlar edip başlaması ya vaqt az kaldı. Hakikaten az vaktimiz var. Bu näme däldir? 100 adamın adam bolup edeli däl. Hem adam böyle 100 adam bolup ederse en azından beyleklerem bilsin yani havarlı bolsun. Havarlı edeli olara yöne hareket edip etmeyeceği sonra özlerine bağlanırlar. Doğrular ettirmek diýen zat yok. Öyle sağ olun. Bolýa taw Sağ bolun. olun, sağ olun. Sağlıklı görüşelim.